Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapara Halmurada aydım. Salam, salam yiğitler. Almurada assalamu aleyküm değilleşler. Assalamu aleyküm. Buyurun yiğitler. Aleykümselam. Yaşlılar, vatandaşlar kemine hemmenize. Salam yaşlı sapara salamu aleyküm hormatly vatandaşlar size salamu aleyküm. Sağlıklı deme. Şükür dahi. O Sapara bugün arkanızda neme başkaça görün ya. Ben çünkü tutuyordur. Yongoli şu vat deme. Arkamdan çıkıp bu taraftan olunsan onun yüzün garankı oluyor da. Onun beylak düştü. Yani şu arkamdaki cayı uğrayandı. 1850 yıl falan cay şu cay. Hem yaşlılığın yaşayanıyor. O yaşlılığın ne öyle 90 yaşında. Atasının atası. O 1850'de yeten o 30 derse mi 40 derse mi şu yıllar stayk göçtük geldim de stayda hiç kim yok en yerlerim falan kendi doğruluklar bile ne 6. 7. pakaleni bir ne miras bilen var şeyli oluyor. Özüm ağaççay ne öteki yönü taşınları mont ettiler de. Onun Türkmen'in 20 yıllık caylarını yani neyse oluyor bu 150 neyse mi? Öyle olup var ya. 180 yıl oluyor eğer 40 doğrular var. 180'i ne 20 böl 9 ne 9 tane Türkmen öyle. Yani bizde bir adımı da kem hemen kem dünyamda o kalmırak. Ödüm yankı kat konservatif ütken nokta. Yani fikir edişlemelerinde ütken nokta. Hocam temadan taşlaştırma yemek kemine. Hava. Sapara men hazır şu teknik nemelerini doğrulayançam. Kemine bugünkü bir temamız näme? Bugün hemen görüň edilýär şonda aýdyp geçeli, soňra bir çondan keň uzaklaşman dowam edeli efire. Hava yine bugün diktaturanyň doğulu suratyna hakynda diýip awa görüň edeli, sonra jogap şeklinde awa giders bugün köprak illeşlerimiz bilen. Diktatura vatandaşlarına şu diktatura var da görüň edilende yankı men öňe bir aýdyp geçipdim yankı diktatura Türkmenistan diktatura bolmaly ýani soraw alamaty diktatura mı dälmi bu sebäbi diktaturan başga bir manysy bar da oň Türkmenistanda bolýan zat şoňa meňzeýän ýalydyr şoň ýalyrak görünýär ýöne başga bir zatlaram bolup biler o taýda sebäbi diktatura yankı dictation sözünden gelýär-de ýöne oň ýaly bolsa da diňe şu gurbangulyň islegi ýa-da düşünjesi boýunça edilen ýagdaýynda bolýar. Ýöne şu günine soraw beriň özüňize. Türkmenistanda bolýan zatlaryň hemmesi gurbangulyň düşünjesi boýunça edilýärmi? Ýa-da başga bir ýerlere baglanmakdaýdy. Ne şoň ýalyrak nämeler gelýärdi akla. Indi bardy geldi şu diktatura diýsek Türkmenistanda diktatura sistemasy, şol diktatura nädip saklanýar, nädip dowam edýär ýa-da nädip ýaşap bilýär şol sistema bir adamyň görüň edilen o berde Gurbanguly diýsen. O bir adam hiç kaçan diktatura gurup bilýän däldir watandaşlar. Ýa-da mümkin däl bir adamyň diktator rejimini döretmek, gurmak barada bir özü hiç adam edip bilmeýär. Onun başından bir topar yankı ayakları vardır diktaturan. İn esasam şahir yazıcı ya da havarçı yine şollar in esası diktatörün ayaklarıdır. Diktaturada bilişiniz yalan bir sistema hem zat yalan ya da halka yetirilen malumatların hem mesela 100% yalan deyip biler sonra hiç nämetmän sebäbi görüp görürüz o zatları. Indi o yalanı sen halka ne edip verecekten soru vardı. Ona Gurbanguly nirde çıkıp aýtdy ya da nirde Gurbanguly özüne men arkada boljak diýdi.
ya da önkü prezident şol men Türkmenbaşy diýdim ya da kasamda şoň kasamy prezident yazmada ine Türkmenbaşa dönüklük etsem diýip ya da Türkmenbaşyň guran beýik binasy diýip başlaýa döwlet gimni. Şo sözleri Niyazov'un ağzından çıkan o var. Kimden çıkıyor, teklif kimden geliyor ya da şol sistemanı kimler dörötke güýçlendiriyor, yankı parlatıyor diyen näme vardı. Ne birinci diktatörün nämesi Moldowa ve diktatörün birinci sütünü men neşolarda görýän. Yankı işe olur işeden ok. Önümçiligi yok, beýlekisi yok. Hatta düşünce de öndüren okşalar. Düşünce de bir önümdür. Fikirem bir önümdür. Yani şolaram yok. Olarda näme var? Yankı yalakalık değil ya da. Şu yalakalık, yarancanlık etmek için şoň ýaly sözler, şoň ýaly goşgular, şoň ýaly kitaplar yazılýar da. Yine olan halk bilen diktatörün arasında şoň sistemany güýçlendirmek için oturdulan bir mekanizmdir. Ol içindäki işläp ýörenler ona düşünsün, düşünmesin tapawy ýok, bu bir mekanizmdir. Olar belki düşünýän däldir etýän işlerine. Sebäbi düşünen ýagdaýynda halkyň aňyny zäherlemäň näçe derece erwet zatlygyny şu gün 5 milyon halk däl, sen nesliňem pikir ede. Yani olamam eýem şu günkü halkyň akylyna, düşünjesini zäherlemek diýmek, ertirkin nesilem zäherleýän diýmek, şolaň üstülen. Ama düşünen adam şoň ýaly goşgy ýazyp bilermi? Ya da şoň ýaly kasam ýazyp bilermi? Yine yaşullar onda kemine birinci sütünne ona näme diýip atyryp bileriz? Şu yazıcılar, şahirler diýildi. Dörödücülük adamları. Bağırsan o dörödücülük adamları yine birinci sütünü dörödücülük adamları. Şolar hakynda başlasak dowam ederiz iznan beýleklerem. Men bir zat goşaýyn da şu taýa. Yine Türkmenistanyň häzirki formaty nereden gelýär? Birinci şoňa seretmeli, soň çok gelýän formaty. Owa näme zat? İzimize seyretsek komünistik rejim var. Komünistik rejim dolu propagandadan meydana gelýändir. Hemme zatı diýilen ýaly. Yani şunça hasyl aldyk diýip o davaraly alkyşlap gutlamak şolardan gelýändir birinci. Hatta nemeler var, dokumental kinolar var. Komünizm nemesi diýilen ýaly. Yani komünizm diýip ýazsaňyz dokumental film şo taýda çykýar hemme zady on soňa näme diýär? Şu näme şo wagtlar o sosial mediada ýok, aslında mass mediada diýilen bir düşünje täze näme diýär-de kinolar we radiolar arkaly var esasen. Şo taýlarda radioda diňeje ine şonça näme geldi, ösüp barýar, gitdi, ýokary galdy, şonuň ýaly bir propagandalardan meydana gelýän durmuş bardy şo taýda da. Ýöne beýlek tarapdan seretseňem o saldat gelip alıp gidýär, soň sen şo taýda gaýdyp gelen ok da. O näme üçin ine şo saldat alıp gidýär? Hemme zat gülýäl bolsa, ösýän bolsa bir tarapdan, beýlek tarapdan hem o saldat gelip alıp gidýär. Yani saldat gorkusy bardy komünist rejimde başlarında. Yani eşdiýädim de menem bizden ullardan, kiçi wagtlarymız o saldat alıp gidipdir, şondan soňra görünmändir. Ýok eden bolmaly, näme edenligi belli däl diýilen ýalyk nämeler var. Indi bizinki ýa diktatura diýem aýdýas, ýani edil bu aýdyň aýşal diktaturada nämesi ýok, ýani at goýulypdyr. Yani diktatura bolsa-da bir rejimdir, yani dünýäde kabul edilen bir görünüşdür. Yani terrorizmden gowy diýip hasaplanýar da. Indi bunu şu komünistik rejimi nemesinde diktatura öwrýärler adyna. Ýa-ni Halmyradaň aýdýany var ya, bir 2 saatyň içinde oturup ýöne edenden soň Kompartiýa we Demokratik Partiýa bolup çykdy diýilen nemesi var da. Şoňa gelýär. Bu taýda diňe ad üýtgetme var we şu öňkü sistemanyň has erwetleşen görnüşi, has nähil diýip aýtsak, yani sistemanyň ýerine ýetirjileri öz kellesine bolan näme geldi, döwre geldi. Öňkü komünistik rejimi öwrülip häzirki Türkmenistanyň bolan ýagdaýy bolmaly we şo taýda iň esas ulanýan zat propaganda. Yani bir adamı yamanlajak bolsalar propaganda edýän ekenler, soňra näme var? Iň esas zady
cemiyetin nemesini bozayan ýaly edip görkezýärler. Meselem ogurluk yani hatta şu neme üns bereli komünistik rejimlerde neme de şu bir zat öndürilýän bolsa şu köpçülinki diýilen bir neme var, düşünje var. O şu köpçülinki bolsa onda bir ogurlasa şu iň erwet günahkar diýe. Meselem ha Türkmenistanda üns berýän bolsaňyz o ogurlukdan baslypdyr diýilen neme gatykanda ogurlap baslypdyr. Hakykatdan hem neme de bir döwletiň elinde ýalak, o taýda döwlet ýok ýöne. Bir döwletiň elinde ýaly hemme zat ona buna ogurlady sizin betbaatçylygyňyz hem şu ogurlan üçin geldi diýilen ýalak näme öňe sürýärler. Bunam kim geldilen edýär? Birinji Türkmenistanyň içinde bir eder ýaly etmesine de kän bir gerek ýok. Soň kuwatlarda ýöne bular ýurdun daşynda has gowy işlemeli, aktiv işlemeli. O gerek bolsa Azatlyk radiosyny hem ele geçirmeli. Azatlyk radiosu aslında Amerikanyň nemesidir, ýani bir fondy ýalak bir nemedir, azatlyk üçin göreş diýilen zat. Ýöne gerek bolsa şonu hem ele geçirerler. O soň it öldü, pişik öldü. Yene nämeler gürrüň ederler. Beýleki tarapdan hem adam satarlar meselem olar. Bu giden bir yani bir mehanizma öwrilýär wagtyň geçmegi bilen. Näme üçin? Maksat nemedir? Şol diktatura diýýänimiz häzirki, ýani aslında bu kommunizm bir gibritli görnüşi Türkmenistandaky ýagdaýy. Şonu goramak üçin. Şo zat goralmaly. Bu gerek bolsa o neme jurnalisti neme derler öňe sürerler, gerek bolsa ýazyjyny, gerek bolsa o opozisiýa döreder. Ben söyledim yani bunu hemmesi şu sistemanyň özü yalanjykdan özüne karşı bir hereket bar ýaly edip döredýärler. Bulan bolmaly zat yani ýoksa başga bir şekilde goranyp bilmeýär bu sistema. Şonuň üçin ine bugünkü temanyň adyny diktaturanyň dogly suraty. Yani bizdäki bolup duran ýagdaý näme? Yani indi biz şoňa garşy göreşýärse ýa biz näçe işler alyp bardyk diýelim. Yani milli halas ediş guramanyň döredilişi we içindäki maddalar. Yani dörediliş sebäbine seredin o taýdaky. Sebäplerini bir täzeden bir göz gezdirip görüm. Halmurada onu okap berdi, goýdy başyndan soňuna çelle sakynma. Okap görün, yani dinläp görün. Ondan soň bunyň wezipelerine seredin. Indi şu zadyň garşysynda bir diktatura durup bilmeýär, şonuň üçin hem goranmaly bu. Nädip goranmaly? Daşyndakylar esas aktiv bolýan daşyndakydyr ildeşler, yani ýurdun içindekileri aktiv edip ulanyp bilmeýär sebäbi ýurdun içi olaryň eýýän öz maly ýaly, mülki ýaly ulanýarlar hemme zat düşünje. Yani senin düşünjen aslında o diktaturanyň bir mülki. Yani eýýesi o diktatura bolup dur. Yani ýurdun daşyna çyksaň eýýäm senin düşünjäňe eýýe bolup bilen oklar. Onun üçin näme etmeli? Daşyndan gorayan mehanizmlar döretmeli. O halkyň hem 2 milyon yani ýarysy ýaly daşyna çykýan bolsa onda hökmen suratda o mehanizm hem köp bölegi daşyna çykmaly. Sebäbi neme daşynda? Diktatura üçin awan yani howp daşynda. Bularym ondan soň neme diýerler? Bularyň taktikasy öňkü Sowet taktikasydyr. Yani gaty meňzeşde yani gaty sadadyk. Onu gören yani bir daşary ýurtda bilim alan bir ýaşan aýdaly 10 ýyldan bäri ýaşaýan adamlarymız kanda ýurdun daşynda. Şolar ine şular dinlän wagtda görüp bilýär. Yani olaryň gözü edil rentgen ýalak bolýar. Şunuňa o nira hyzmat edýänligini aýdyp bilýär. Ve şonuň ýalak bir ýagdaýy bar yani diktaturaň dogly nemesi. Men häzir şu taýda bolaýyn. Sapara bir zatlar aýtjak ýalak bir neme bar. Söz versen Aydar kemine ben o uçurma garaşı iyi otuyor. Sapara size söz vermenke bağışlan ben şu komentaryalar okuyanda şu komentaryada yazanda vatandaşlar bize çıkış edenlere hormat koymasanız hem yanınızdaki vatandaşlarınıza hormat koyun ya da özünüze birinci navbatda hormat koyun, ağzınıza hapa söz alman birinin şahsiyetine değmeyin vatandaşlar. Bir zat diýsen aga harňyz gelýär, ýöne birazjyk bir medeniyetli bolup bolýandyr. Medeniyet diýen zadyň bir biz daş çağında ýaşamyz, 21-nji asyr. Birazjyk bir
wagta näme göre özüňizi dünýä göre birazjyk bir medeniýetli ýazyň da. Maymun ýaly näme etmeň, kommentariýa ýazamaty. Şahsiýete deýmeň, men öňe aýtdym, biri şahsiýete diýip ýazýan bolsaň şo taýda bloklanýansyňyz, watandaşlar. Ama dil bilen adam bolsaň dil bilen düşün. Näme pikiriň bolsa da şahsiýete deýmen, hapa söz aýtman ýazyp bilýänsiň, ya okamadyňmy? İki kitap okan adam eýýän sözem gurup bilýär. Okamadyňmy iki kitapy? Özüň oxutyň bolsa da ýanyndaky bize böyle hormat goý diýilen ok, syýlama, dinleme. Ýöne şu taýdaky watandaşlara bolan hormatyň bolsun sen. Başdan ýaşular dowam edip bersin. O katkäýedim. O milyonu büyük nimetine aydayın. Ne Türkmenistan yani 10-20 yıllık katul koru çekip geliyordu. O şu bir katıp acı ağır mazmunu vardır. O yani dini kitapları okuyansanız o tayda ben ulama ilen bir sürüsünün adını ne olduğunu bilen bu. Cehalet bilen gadap var milletin yani Tanrı'nın kargınşını yiyen millet değil. Çomanin var ya da. Cehalet bilen cellatlık. Ben yankı nemen aydın okan komentarlarına neme ver yani. Bu ekatiyet tattır. Biraz nemen de teredik görüp yığdan ayna teredim. Özünüz görüp bilýäňiz, men betbaççylygyň demesi o özüňizdedir. 99% her biriniň içinde oturan. Onu hiç adamdan görmeli. O dünya bu dünya hakkında yoktur. Sebebi ne yankı diyilen dağın ikide motor da. Cehaleten var, cellatlığı var. Bir destek derecede. Temadan daşlaşmayın. Yankı Türkmenistan'ın yağdayı o bilmeyen yağdayı değil, yönü Türkmen bilen ok bunu. Ne Sovet dövründe yaşadık, yetiştik. O Sovet dövründe de Türkmenistan ya da beydeki respublikalar var. O ben hukuklu da at değil ya, olun. Bir de ortadan kolonyasıdır. Yönü Sovet dövründe üstü yapık formasıdır. Yani propagandanın nemesinde onu hemen bir den hukukluya korkuyor. Görünüyor, onun den hukuklularımız yoktu. Biz bir sömürülen teritoriya sömürüyediler. Nemeden son 3-4 yıl yani nemen eypariyasını biz karışık olundur. O da yani nemen eypariyasını. Son çok 3-4 yılın içinde yani Türkmen'in yetişen kadırlarının avlanış periyodu var da. Olmadı bu da atları yettirmeyen. Spesialist yani kadır avladılar da. Hakiki Türkmen'in eli bilen. Karakterini hem evinde otuyor da Türkmen'in eli. Yani kavirlerin diklek burayı. Özden oktur olsa yığren tutur yani. O adı görüp diyen mi, ne mi diyen mi? Yine şu avlanan adamla ispiteni ya da deniştirmeni görecek olsanız elementarlıdır. Yine 20 noyabrda atılan batılan halk dönüğü edilen adamla ispiteni yazın. Şolun her birinin autobiyografiyasını hayiş edinle doğunlar vardır, kardeşler vardır. Yaptırlar. Onun şol adamla yani öz geçmişini, durmuş şikayetini yani doğal autobiyografiyasını yazarsanız onun taş doğruğundaki adamlar vardır.
men opozisioner, men pozisioner, men prezident, men ikinci prezident diyen adamdan külen şolon künyon degeştirip göreyim. Yer bilen gök yalaktır. Siz ne millet bolup şolon birinin ıkbalını ya biyografiyasını bilýäňiz mi? Ya geçen ya durmuş demesi değil. Sivitini değil. Ya onun hakika avrular da. Ödem bulun hem jem terminoloji versem var. Ne hal murat bilendir. Nomenklatura dikkat. Ha? O ne yang apadista durap başlat diyen vatları şunu bayda şudur. Yaban demelerini seyretip görün. O nomenklatura diyen spesialist o. O kursundaki hiç spesialist hale dağıt diyen okur da ne sizin şu Guron demokrat yanızdır. Opozisionerler size diyen hemen Türkmenistan'na en düýüplü opozisioner bir Niyazov'dur, belekli Berdimuhammedov'dur. Şondan uly opozisioner yoktur. Şolon karşısına, şolon öýlerden uly görüşüp bilen güýjem yoktur. Şahsam yoktur. Opozisionerim yok. Näme diýseňiz adyňyzy diýiberin. Ýöňem jahiller, şu adam jahil. Biz çok adam görýärdik de. Ýöne beýleňe teretsem jahil, beýleňe teretsem jahiller. Ve iş adamda şeýle teretsem. Näme bolýan adyňa pozisioner diýeniň bilen akylyň köpelýän, tejribe köpelýän. Ya bilgiň köpelýän. Näme köpelýän? İşlerin köpelýän. Onun da tağma basışık. Hükümeti işleyen orada oğur olmalı. Ya? Onun son gören dağıtlar var. Böyle yuvaş eder. Ben de buradan aytmayın. Oy. Yöre sapara menin yankı sizin içinde gördünüz de ve men daşından yani hemme zatlar görüp yer ve yer koyan wagtyň ortağa çykýan zat şu kommunistik döwürden bir kän üýtgän zady ýok. Üýtgän zady has beter neme bolupdurlar da bular. Bilimden nemeden uzaklaşypdyrlar. Yani şol Sovet kulturasyny dowam etdirip gelýärler aslında. Bir taraftan seyretsen. Ve bir zady gurrun bereyin. Ve şu paylaşmak meselesi de yani hem kim gazanýa paylaşýa okey gaty gowy gelýärdi hem kim eden paylaşmak diye. Yani işleýärler paylayan wagtlary sen ýaşar derecede paylaýarlar. Sen ýaşap biljek yani bir ay yetip biljek derecede paylaýarlar. Aydarlar o Sovet wagtynda hemme zat häzirkä görä gowuty ýetýär diýip häzirkä görä ýetýän bolupdylar. Ýöne biz Sovet wagty bilen deňeşdirmeli täýildeşler. Biz dünýäniň iň ýokary ösen döwleti haýsy bolsa şonuň bilen deňeşdirmeli. Standart şoldur. Biz standartymız öň ýowa kagyz üstünde ýykylan bir Sovet rejimi bolmaly däl. Hiç haçanam o geçmişe gidip şo taý gowuty diýip deňeşdirip bolmaýar, ykdysadyýatyň nemesine de gelmez. O çağalyk döwrüňizde ýaşayan o gowy günleriňiz aklyňyza gelip duýgular sebäpli aýdylýan bolupdylar. Bu zatlar ýöne bizim gitmeli tarapymız öňe ýany. Nemeli öňe diýýärdi, hemen hala okýar şu öňe sözünde ama bu taýda kullanjak bolýan öňe sözüm o däl. Yani Gurban ulap öňe diýip gyýgyrýar, aýdymaýdy, aktygy bilen. Öňe giden ok yani. Yani hakyky magnydaky o öňe seretmeli biz öňümüze. Onu näme üçin aýdan bir tarapdan ine
diktatura bilen görüş edil 1,5 ýyl diýip alsak, näme diýip başlan wagtynda, Halmurad aga oktyabr aýlarynda başlapdy. Näme 19-njy ýylyň. Ýöne tutuşup başlan wagtda ýa 20-nji ýylyň o 1-nji aýlarda. Biz hem şo wagtlar tanışdyk. Indi bu taýda näme üýtgedi şondan bäri? 20-nji ýylyň maý aýyna çelle hemme zat gowy gidýär. Soň birden diktaturany gorayan mehanizmler oýana uğrady. Yani 3 aylap olaram düşünmedi nämäniň näme bolýanyny, bu derejede bolup biljegini. Soň häzir men bu taýdan näme geljek bolýan? Hem ýollaryň yapma meselesine. Indi diktatura öz mehanizmlaryny oýandyrýar, ýani diktatura oýandyrýar diýende bir adam oýanyň diými? Bu mehanizm bu. Bir aýtsa aýtmasa şol işlemeli, çykmaly sebäbi. Çykmasa aýdaly häzir şu wagt jurnalist ýene opozisiýa diýip duran adamlar o illüstrasiýa geçilen ýagdaýynda şolaryň illüstrasiýa nemesinde adynyň çykmajygyny garantiýa berip bilýärlermi meselem? Şoň üçin bir az aýdyp bilýän däldirler. O ýaşap duran ýerlerinden izin alyp bolýar bu adamlara. Şo zadyň içinde çyksyn atlary. Çykýar ama görnüp durda. Ýani köp ýyldaşlarymyz görüp bilýän däldir onu. Hemme kimin görmegine de gerek ýok bu zat. Ýani görüp görmemegi hakykat üýtgeden emokda. Ýöne bular indi şu özlerini goramaly hökman suratda. Indi ýoluň yapylmagan ine diktaturaň bir mehanizminden biri. Yani diktatura el-müdama gorkyandır. O el-müdama da özüçe taýarlyklydyr, bir hereketlik bolur diýip ine öňden bäri taýar bir sistema da näme diýilýär, spiýaşy liçeki diýär, ýatýan öýjükler ýani. KGB-nyň ýatýan öýjükleri bar. Şolar oýandy, näme öz boluşly bir oýanyş boldy, ýani oýanandan soň näme etjegini bilen oklar bular. Şu derecede iň akıllı diýip ýurduň daşyna çykaryp o halkyň puluny töläp şolary saklap durlarda ýyllardan bäri olaram başaryp bilen ok, ýani hakykatdan ýani şu taýdan diňläp durandyrlar, ýani ýüzlerini aýdan başaryp bilen oklar. Başarwan bilmeýärlerse siz hakykatdan uzaklaşypsyňyz, ýani bolýa näme bolup bilipsiňiz, diktaturanyň bir hyzmat edýän bir topory bölegi ýa-da şahsy bolup bilipsiňiz, ýani näme ýeteňiz o entek. Bu akyl derejesinde däl sizler. Soň ýoluň yapylmagyny aýtdyk, ine açılmak meselesi bardy, hemmäni gaýylandyr, ýani ildeşler ýani ýollary açmaklary mümkin däl. Geçen hem aýdyň aýtdy, ýollary açsa bulary iki tarapdan ziyany bar. Birinciden ýurduň içine pul gelen ok, nağıt pul gelýär. Yani ýurduň içine de gelen ok, o aslında onam bir aýraty näzir aýdyň öz düşündirip bersin, men aýdyp durmaýyn ona. O puldan kesilýär. İkinciden o ýollar açylsa Türkiýe nämäni azaltmak planlary bolmaly hökman suratda. Sebäbi 2019-njy ýylda alynan karara görä bundan soň o turistik vizalar uzadyljak däl. Yani näme diýmek bolýar? O bir gezek gelýän berýärler, ondan soň uzatmaýarlar. Soň 3 ay daşynda galdy. Yani 1 ýyl galan bolsaň 3 ay daşynda galmak mejburiýetiň. 2 ýyl galan bolsaň 5 ay şon ýalak nemesi bar, bir ýyl täsinrak bir sistemasy bar. Şonu näme göz öňüne tutsak, Türkiýe indi daşardan gelýän göçmen, işçi, isleýän ok. Ýollar açylsa ildeşler ýani bize iý berýärler. Yani köpümize dokumenti dolanlar iý berýärler. Hakykatdan. Şoň üçin hem ýollar açyp bilen ok. Bu adamlar ýurduň içine barsa, ýurduň içinde bu adamlar içeri ýaly suwum ýok da. Agyz suwy ýok içeri ýaly. Soň indi diktatura şu zatlar bilen baş edip bilmejekligi üçin ne ýollary açýar, ne de daşyndaky gorawçylar muňa kömek edip bilen ok. Ve şu wagt ine näme de kommentariýalarda käwat dengelýär, bugün akan dengelmedi. O herekete başlandy ýa-da hereket illeşler başlady, yani onu görüp bilýän göz var, o görüp bilmeýän göz var. Eğer hakykatdan hem illeşimiz bolup şu soraýan bolsaňyz nemeleriň daşynda
onda diýmek görüp bilen zok ýani bu nämäni. Gidip barýan prosesi. Yani cemiyetin özü ütgeýänligini duýýan däldir. Cemiyeti öwrenýän, daşyndan seredýän adamlar görüp bilýändir bu zady. Bu diktaturada bunu görmäne mümkinçiligi ýok. Diňe gorkýar olar. Yani bundan soň bir zatlar boljak diýdi bizim başımız bela girecek. Yani bizim diýende diktaturanyň ýene-däm aýdan şahslar bardyr, ýöne özüniň aýratyn bir şonu tutýan bir mehanizmam bardyr. Şu mehanizm şu şahsları näme diýe gönükdirýär şu zatlara. Yani şu taýdan näme bar bolsa, Halmurad ağa söz vermedi. Halmurad ağa söz bereli. Yer bolýan ondan sapar näme dersin? Yok, yok. Men sizden lawat. Indi şol birinji gozgalan mesele ýa soral diktatura nädip döredigi, nerden döredi diýilen soral barda. Sapara kimde düşünükli on nerden buyruğunun başlanýan, ýöne şuňky nesil ýa ýaşlar bilen akybyn nädip döreldi, nerden geldi. Sebäp aýdylan zat ýok, görkezlen faktlar ýok. Halk bilen türlü nesillerden arasyny üzüme bardy, şoň üçin şuňky halk ýakyn taryhymyzdan bilen aktardy. Şuňky ýaş. Yani men pikirimçe şol gızgalarny döwür ýurdun içinde meselen söýülýän ýerine işlemden bilen zadym. Şol ilkinji ädim şol diktaturan döremeğine sebäpkär oğur diýip alsaňam bar, puldok diýip alsaňam bar, topor diýip alsaňam bar, şol Türkmenistan döredüjülük inteligensiýasy barlar. Oň içine Türkmenistan'ın yazıcılarının 300 tane ağzası giriyor. Onun için hudojniklerim giriyor. Yine de olurdan daşgarıyım. Kinoçularım giriyor. Aydınçılarım giriyor. Sonra dişerlerim giriyor. Yine şu in ulu agitator topar olup çok diktatörü ya diktaturan döreden topar şu. İkinci topar Sapara nomenklatura diýdi. Nomenklatura ol Sovet zamanında ullanýan söz, partinin nomenklatura diýilýär. Tehnisk nomenklatura var. Nomenklatura var, ol iş, ol borç, ol yer, ol dirgan çenli. Hawa, ol ýema ol känsiýasy öňüşdürler, ýöne on başgaça öwüşünler adamlaryň ýüzüne tagma basmak üçin oýlanyp tapylan usuly. Indi şular birigip yana da üçüncü güç olan yankı önkü kompartiya iki sağadın içinde dağla girerlerine komünist çıkanlarına demokratlar bunlar son parti kompartiya dövründeki son kürsülerini, vazifelerini, kabinetlerini alyan para peşkeşlerini saklap kalmak için oranı şunlar ikelletler el ayağı bütün masalası bilen toplanırlar diktatörü döretmäge ýa hyzmat etmäge diktatör. Şu niýas näme diýip ağzyndan çykan kanun etdi. Çykmadyklar. Sen bizim padşahymyzdan diýdiler, peýgamberimizden diýdiler. Diýildi şo zatlar. Elini kullan ediyorum tuttur çelimin kullan atmak üçin. Gyýdym getiriyorum saçyndan tutup niýasyň öňüne nokmadyr nesen gyrnagyny. O zatlar bol kän zat bol odurmuşdur. Ýöne hem daýdy bolmalyna. Indi şular ähirisi üýüşüp ine şu diktaturanyň düýbüni tutdular. Olar görse SSR dargady, olar öňkü elpe durmuş ýok. Ol kondisionerli kabinetlerde oturup halka hemle katmak ýok. Moskwada ýok, olar arkasynda durjak. Bir zatlar etip bir emel bilen şu kürsülerini saklap garmaly ýa şu elpe durmuşyny saklap. Şoň üçin hemme jyl ylgap gitdi. Kimde şol 2 ýyl baý boljak bolup gitdi. Kimse ýene bolup gitdi. Şoň üçin men düşünýän sapara ol gatyrgan maňa näme bir deýle bolup bütün halk o tarapa gitdi diýdi. Halkyň onun ikabe bolýan. Halkyň işçisi şol zawadyna fabrikasyny öňküsi ýa-da çekişler işler goty. Olarda düşünje de ýok. Täze bir zat bolmaly. Daýhanam şoňa, tygyrnym tagy goty, süýdünem, etinem, ýagynym, ýüňünem döwlete tapşyryp goty. Ýöne şu taýda ikiligeden şu ilmli, bilimli, inteligensiya. Şulardan çykdy hemme oýuny hoppaty. Halk kim şular nirad eder şu tarapa gitdiler. Sebäp olarda
Hökümet, devlet çalışmak bizde hiç asan nusxası bolmady. Bizde tecrübe yok. Şoň üçin maňlaýymyz daşa değil. Indi para yani opozisiýa barada aýtdy. Men gardy hökmen belläp geçme, sebäp menim şol opozisiýanyň içinde duran. Opozisiýa sözü ol karşılıklı manada alınýan söz, ol rejime şol tanqid edýän ýa şoňa garşy duran ýa garşy pikir var ýa özüne pikirli adamlar pozisiýasy ütgeşik bolan şoňa opozisiýa diýilýär. Bizim durmuşymyz opozisiýa näme gönükdir? Bir adamy beýleki bir adam bilen çalışmak. Meselem Niyazi aýryp ýerine dukuryn getirmeli. Ýok, on garşysyna çykanyna bary Şeýh Muratov o gelmeli. Ya ine Oraz berdi, Hudaý berdi. Oraz, ya şular ýaly mesele. Ine bir şahsa gönükdirli. Ol sistemany çalışmaly. Ya döwleti täzeden ýetgedip gurmaly. Olar ýazat ýok. Baýşlan watandaşlar 2006-njy ýyla sel ýene de şol Moskwa SSR dikelder diýen gorku bilen hemme kişi ýaşar. Ýurduň içinde kim daşynmak. Yani haydi bir karşı söz aydıp bilir. Yok. Ferasını iki yaka adamdır. Şu Moskova'daki rejimede öz sözünü aydıp bilir. Ata yine şeydir, yurtta diktaturan düğümünü tuttular. Onun arkasında aktörleri var. Türkmenistan'ın en mesela bellisi Sera Kardinali onun bana Valeri Açırsı. Ben gıynanıyan son ölküdeni deyiri gerek oldu da son halkın ona cevap vermek için. Yine Stay'dan göz başına alıyor. Yönü deyilmerde sol opozisiya dip özün atlandıran adam, opozisiyada ideyi için sol doğdurmuş ımtılan adam. Onlar çatlar, yüzler çatı vefat oldu. Türmelerde, yok edildi, zınarlarda atsız sorsuz yettirir. Yönü solar, özlerini sol devletin, halkın durmuşunu bir täzelige, bir gowluga üýtgetmek üçin orta çykan adamlar, janlaryny pida etdiler. Olar opozisiýa diýip atlanır, başga söz bilen atlanır, mert gerçek diýip atlanýarly, o hakyky Türkmen oglu diýip atlanýarly, halkyna hyzmat etjek oglugy. Yani nähil atlanýarmazda da ine şol adamlar hakykatdan öz janyny watan üçin, halk üçin gurban etdiler. Pida etdiler. Şehit boldular. Yine men kısaca şu meseleleri aytmak istedim da diktatura nämeden nereden dören kimler ona hizmet etti ya kimler şuna çelle hizmet edip oturuyor kemin aydı oturuyor da yatan yaşaykalar oyun başlattı olur ho yörüte dörettiler opozisiyanı şu diktatura hakikattan özün niyaz tutmak için ya halkın içindeki akıllı başlı adamlar ayırmak için bir özünü opozisiya döredip yine men karşıyma gidiyorlar deyip kırgınçılık etmeliler bir bahane tap. Yine sonra bahane da opozisiya var. Opozisiya da burnunu anlayın görüp bilmedin hemen solun biri. Sebep biz hemme siyasetimizi sol sotadın niyazlarımızın alıp baran siyaset niyaz ayırıp şunu getirip koysak yine gülala güllük böyle gülyali yaşar. Baýlygymyzken, ýöne şol baýlygy nira rejeli karşılanmaly, onun halk nädip peýda görmeli, nädip iş ýerleri açylmaly, nädip ekologiýany düzeltmeli. Katyken ýüzlerçe problem bar. Şola barada düýüpli görüňem edilen ýer ýok, analiz berilen ýer ýok, ýa-da ilmi makalalar çykan ýer ýok. Ne iqtisadiýetde, ne de siýasatda. Barda şol ine şahsiýetiň garşysyna bölükdirildi. O tarapda da bu tarapda. Şeyle, kıyıska çayısı. Yani Halmurat kabul etmeseniz en ulu opozisyonerler Niyazi bilen Berdi Muhammedovlar. Şolordan ulu neticeli bir opozisyonerim yoktur. Benim görüm yok. Ne kardeşlerinizdir şolor opozisyoner oldunuz. Olur ki ne yıkılmağa demeden hem solun üyeleridir. O daşından uğraşıp bu yağdaya getirilen o. Solun üyeleri ettiler. Yani bu adam tüyredi. Yıkılmalı bunu yaşamak mümkünçülüğü yok. KGB'm yok, milli istesem yok, devletim yok. Cemiyetem yok. Korkunca kork yemedik görülür de. Saat yok. Yönü Türkmenistan ne bir halk bol bilmeli adımız bir kömürleyen devlettir. Ne 100% yan oldu. Son 80% daşına gidendir.
Ne son 30 yıl için. Sizin hiç iyiniz şonu görýänem dälsiňiz, duýýanem dälsiňiz. Çalarak demediýänsiniz. Bunu hataplak göreýin. Arada hatabyny maýtdyk da taşına çıkan pulların içinde. Bu koloniýanyň täze görnüşidir. Özümde garaşsyz diýip baýdyň aňyrtyna bir tarap diýip ýa-ni uly demeli batly sözüň aňyrtyna bolýanda onu ýapmak üçin edilýän boldy. Ne şu Türkmenistan baýlarynyň şeýden protedine çenni Türkmeniň topragyna siňmedi. Türkmeniň halkyna da siňmedi. Ya şonu görüp bilen yok. Ya nemäňi ýok. Cahil. Hakykatdan cahil. Apartmanýarym cahil, o taýda döwletde oturanım cahil. O jemgyýeti bir öýle çüýredi. O görünüp duran zady görün okurda. Onun biçimde şeyler gow mehanizmler etdirildi. Ne korku diýip tän ne 30 ýyllap nemedik gelýär. Men şeyler hep düşünýärdim. Şu halkat korkýar. Onun adam tatma. Hep ikinci adama bir tatýar diýerler. Şu iki birleşýär bolýar, ýönçük bolýar. Şu biznes. Ödem Türkmenistan ähli territoriýasyna öňürilen ýönümiň 3-4 katyndaky objemynaky tijaret gorky adam tatdy. Adamın tatdyrýarlar neme diýär, bir işläp görenim bolsa, ol etdi, bul etdi diýär, gelip neme diýär, ol bäşman alýar. Olaryň baryp üstüne çökýär. Milisiýasy, KGB'si, prokurory hemme. Onun talap var. Adam tapmaly da talap var. Gorkulmaly da neme var. Ne şu mehaniýy ol adamlar gorkýar näme diýär? Ýok. Adam tapmaly gorkuňok, hürmet etmäli gorkuňok. Dogry etmäli gorkuňok. Ýeşe tapmaly gorkuňok. Onu emçipden bu beýle däldimäli gorkýar. Yok, ticaret. Hakiki bir. O da tüneven içinde niyeti yetişti de. Zaten kayıp durma bilen oklu. Ne taşın hakları var yani. Şu da adın kayıptığını ulukan adamı ya 40 yaşan, 45 yaşanlarım. 50 yaşanlarım var için. Şu da adın kayıptığını atı yer ve saattığını bilen oklu da. Yönü birini satışıp nemet bölür. Ödüm değildin yani nemetse can etsizde eylesin gurur ne diye de. O temburin doğası oldu da yerti sana düşmanım oldu. Birinin güpünün üstüne oduram koyuyor yani. Onun ayıbı mörün oktur. Atı yen. O cemiyette şunu kabul ediyor de. Devletten seyredip komut ettirir. O agent diye näme diye o agent bolurýarlyk teň ol edaran ýok, agent boljak edaran ýok. İçinde bardyr däş ol sanak bu topuly işleşiyor diyor. Yani könüdün aňyrdan gelýär. Nemetne halal. Ýöne ýok, edara ýok. Sen şu bizim bir parçasy. Tatanda şondan birda tantama ya da korkup alıp bolýar, ya ağlap alıp bolýar. Inen çolorýarlyk neme? Aktivist diýdi, eýleki diýdi, beýleki diýdi. 90% çolorýar. Meňe soňky döwürlerde ýüregim bulanıp başlatdy şulan. Hereketlerini, borçlaryny, onun cahillerini öldürdiği nokta. Taşının bir de görünýär. Ne? Diktatura nemesi. Buyur Halmira. Şunusuna bir şey olsa düğün bana hat geldi aşılattı. Halmira da diyesi diye şu tayda diye çıkış etti yani şunu çoğaltı düşünür yani o derdi diye bir toparadı şu üç koşukları İslam arttı. Sebebi diye berdi diye doğrularım şu karavadır narxı köp adıma peyda veriyor biznes diye.
olursa girdiciden dıynatlary gelen olur peýdalylerde. Şoň üçin eger diýesiz gelseňiz diýe onu dolarlaryň diňe bazar kursu bolsak şoň üçin bulary bir peýdasy şoň üçin bular Gurban Gulyň oturanyňa görýärler. Ene Harpına 92-nji ýyl yer berjek bolýardy. Kalkozlary, näme kalkozçulary. Ni şo yeri berdirmejek bol gerek gelýärdi. Yani brigadirlerini nitirjek, kalkoz baş kalkoz nemeli nitirjek, bunu raýatpal komban, nu beýlekler var. Olaryň daýhanyň kellesini neme diýerler, ýuwýarlarda. Demetden ertir malyny ýirak satjak, ýa däm etjek. Brigadir bolmasa ölersiň diýen ýalak. Ya başlyň bolmasa tehnikany ýitranjak. Yani soğuası vurulu olur. Ne duvarlarda olur? Ne bir her yemede oblası, doğat oblası da, vilayette. Tümü olur adam yürüyorduk da 700, 800, 900 her hepte de bir oblasa geçiriyorduk. Ödüm şu dağılın içi dolu, ehli yankı denen oblasın kaymağı kötayda değil, onun dayıhallardan, brigadirlerden olmayadı, kalkoz başlıklarına hemmedi. 7-8 saat Florya'lık hem seminer hem neme yol başçılarım kötayda. Onun bir ikiye bölünüyordu. Bir tarafa onu geçirmeliler, o kabirler neme, olurum ikinci sefer yığına varanda olur hem cezanını çeken olmalılar, tehditleri katı çıkan o. Ne? Olmasa toprağı eğilir olmalı. Şuna çeninde potrot deyip onu Mehmet attırır mıydı o? Potrot orada. Şunu işlep görmelidir de tenki değil. Yeki tenki değerliğen değil. Yeken dağdığın tenki değil. Öğünüm tenki değil. O ten yaşap görün öğüm tenki değil. Onun havarları yok da. Ödlerim elementarını 10 yıl yani çağlarının düşünülemesinde yetineyim olacağını da gödüm yetirip bilen okur da. Sonra yemedi ben bilen okur. Gödümünü getiriyorum bilen okur. 20 yıldan ben rayın olmayacağını o çağına hiç yani mirat kaldırıp bilmeyeceğini Türkmen düşünüp bilenlerdir. Şu anda çenler. Neyse profesör düşünen. O pul kazanmalı ya, o pul kazanıp bilirsin. Pulla mı olup bilirsin. Onun için bayi olup bilmeyen. Ne çok cahilinden yürüyüşü olup bilirsin. Bunun nesin zirle tanımın taşı. Apara kolayın estene. Kol ya. Bizim yağdayımız kendi başka sefer etmelidir. Yani yığı ayna seyredip özümüzü bir olmanı özümüzü bir ağlamalı. Bilen yağdaya gelmeliler. O beylekini ağlamanın hiçtir beylek. Ben ilk olarak özüm ağlayayım. Taşında hiç kim ağlayıp bilen nelsin. Her kim öz gereğini düşünendir. Yani bizim halkımız ödü Allah onu monçu olup görünüm ki. Yeni yağdaydı. O ne cehaletin ne miyveti demeye diredi şu var. İngong tellana. Bu yani niyetil o bunu karı işe yarayması daha da yararlığım kendine. Ne işleş böyle Türkiye'de. Ödüm ne adat ne mi bilen oradan bu durum hayratım var orada. İş uğrunap edivermeli. Etkoleyen neler? Antastak geldi. Derim oldu. Ya bu durumum oldu bakın. Pulum olanı da olayan neler? Pullara madır olan iş notup bilen neler? İş bilme de gerek.
Hayda durayırsan para Olya, vatandaşlarımızdan belki sonra zat vardır yaşlar. Mena göremek ekranı. Siz görýän. Benim vurumu Men Ahmet Olya. doğruları doğru değil de şu ayda bir zatlar aydık geçmekçi. Sorulara da umumun belki cevap olur, cevap tapabilirsiniz vatandaşlar. Esası birinci yankı ne esir dövründe gazetler, jurnallar näme ýazýardy. Indi biz o döwürlerde ýaşap gören adam değildiň, şu tarihin bize goýup giden maglumatlaryndan yola çıkıp aýtsam, hemme ýerde ýankı planlaň dolýanly görkezýär, halkyň näle bolup ýaşaýandygyny görkezýär, ine şoň ýaly bir hiç hili problema ýok diýär-de. Hiç zaten gül ýaly diýip aýtdy. Indi gözüňe getirin vatandaşlar, şu soraw hiç kimem soran ok. Şu günem esriya gobutu diýenler bar da. Ine şu soraw soran. Hawa emme zat gül ýaly ýöne kartany açyp seredeýin. Esir diýen zat ýok. 97-de ýykyldy. 90-da 89-da başlady. Ýykyldy. Hiç kim özüne soraw beren okmy? Esir şol indi bir döwlet diýsen bir organizmdir. Adam bolsun hay bir organizm. Organizmiň doktora barýan sen hemme zadyň gowy diýe ertirem seni ölýän. Demek aldapdyr seni. Şu zat ýöne zada bu vatandaşlar onun için gidip on ılymyny öwrenmek gerekden diýip pikir edýänler. Indi şu gün indi şu zada esirde gördük de biz ine ýaşadyldy. Yani bizim jemgyýet şu zady gördü. Şu gün emine istendik döwletiň berýän Türkmenistanda şol berýän maglumatlar ýa-da döwlet nämeler kanallary diýen şolarda ýa-da gazet jurnallaryna berýän maglumatlary seretýän hemme zat gül ýaly güllük ýöne nire bar ýanymyzy biz ine öňkü kän wagt geçeni o näçe ýyl geçdi. 30-40 ýyl. Öňkü bolan zady ýene şu adam şu zady görýäs ýöne hiç kim soraw beren okda biz nire barýas diýip. Indi näme var adaýdaň? Diktaturanyň ýene bir nämesi var vatandaşlar. Oýunlary var diktaturanyň. Oýun diýmek ýeke adam ýa-da ýeke topar oýun edip bilmeýär. Oň garşysynda oň bilen oýnajak biri bolmaly. Oýuna gelýän biri bolmaly. Indi oýuna gelýän kim? Ine bir soraw ýazdylar da bu edýän gürrüňleriniz boş diýe ýollar açmaly diýär-de. Indi men şu vatandaşymyza jogap bereýin, ýollar açmaly diýen birinji berjek maslahatym bar ýankı. Men özüme iqtisadiýat kän bir näme demem, iqtisadiýat 100 sany kitap bolsa men şoň 5-6 sanyny okudum. Ýani şu zada düşündüm şu taýda. Şu gün dünýäň ýagdaýyny analiz et, Türkmenistanyň ýagdaýyny analiz et, önümçiligini analiz et. Daşardaky halky sanyny tahmini belli da 2 milyon halk bar. Yollar açan ýagdaýynda bu 2 milyon Türkmenistanyň içine şoň bardy geldi 500 000 içine giren ýagdaýynda. 500 000. 4'te 1 içine giren ýagdaýynda Türkmenistanyň azyk haryt meselesini kim çözýär? Indi bolýa girse problema del çözüp bolýa diýen bolsaň, haýsy guramaşyň jogapkärçiligine üstlenip biljek. İçine almak diýmek ol pikir etýäňiz ýollar açdy, gol çekdi, hawa samolyotlar uçup başlasa ýollar açyldy diýmekmi? Siz onuň arkasyndaky ykdysady ýankı üçünçiligini göz öňüne tutaňyz okmy? Ýa-da pikir etýäňiz barsaň şo taý fiziki seni hissat iyi biçen okmy? Ýa-da kiýsäňdek alyp giden dollaryny ýejek bolýan. Karnyňyz doýmaz, ýyk göreň dollary. O puluň bolsa ýaşap bolýar diýen düşünje ýalňyş düşünjedir. Yolların yapılmağı, pasportun verilmezliği, diktatör oyun oynayan, ol oyuna gelmeyen vatandaşlar. Mesele o şol mesele mi? Pasport çözmek mesele mi? Mene bere pasportun problemasını çözmek için çıkamam. O pasport problemasını istesen istemesen çözülen zat, çözülen zat. Birazcık yöne şu pasportunuzu açıp o hak vereyim. O arkasında yankı hak hukukları da girme. O kıyın mesele değil, o çözülmeyecek. Onun için alım yetiştirmeli değil. Yani zat yok vatandaşlar. O bir oyundur edilen, halk bilen oynalayan oyun. Ama sen oyuna gelýän olsaň onda bağışla diktatora şol kömek eteni bolýar da, beýnen satda. Ine soňam näme aýtdy? Siz näme öz aladaňyzy halkyň aladasy diýen soraw bar bir vatandaşyňyzdan bağışla ady ýadymda ýok. Şol halkyň aladasy öz aladasyny, öz aladaň etmek, ine men ýöneköy bir zat aýdaýyn. Bir adam özüniň aladasyny etmek gataň satsatyr. Dünyanın yerinde olsan olay. Sana vatanam gerek değil, beylek hiç sat gerek değil, öz aladan etsen. Ya da yine bir maşgala edinen son, bir maşgalan olsa 4-5 adamın aladasını etmek yine ansat vatandaşlar kıyın zat değil oldu.
Dünyanın yerinde olsan ol aylık $500 yaşap bolýar. Aylık $500 kazanmak kıyın mesele değil ol. $500 kazanıp bolýar. 3 yıl özüňizi yetiştirin, 3 yıl. 3 yıldan soň siz $500 arkayın kazanıp bilýäňiz. Ýöne 3 yıl hakyky özüňizi yetiştirmeli. Aýna seredip soramaly, men kim, näme başarýan. Olam kıyın mesele değil, biz öz alı. Hatta men bir sapar bilen gürleşemde de aýtdym. Men aýtdan şu 1,5 ýyl wagt eger biz özümüz bir biznes üçin, bir iş üçin nämeden olsak, harjan olsak belki şu gün maddi durumumuz has bolar şu wagtda. Baba, gurrun. Adamız indi şonu diýerler, ine garşy çykýaňyz. Maksadymyzy biljek bolsaňyz, bir topar proýektler görkezlik ediljek täze Türkmenistanda döwlet guruluşyny birazjyk görkezildi. Näme bolmaly? Ýa-da yankı halas ediş komitesi döredilende on etmeli işleri, vezipeleri şotay bir yazıldı. Onu hiç kim ütkadip bilmeye onu. Edilecek işler yazıldı. Yine siz gelip maksadı sorayanız. Onda siz iş sattan havarınız yok. Dünyadan havarınız yok maksat sorayan olsanız. Aydın onu... Bizim maksadımız yine ne hemen aytdayız. Bağışla kimine. Maksadımız yine nesil için. Ol şoma da karışık bir arada yine çağalarımız için. Sen şu yollar açsan çağaların kovdurmuş da yaşayalım. Eğer şun yalı olsa suud edip görkez yollar açsan çağalarımız kovdurmuş da yaşayalım. Onda açılsın yollar. Ona yollar açıktı. Ne hemen kovdu yollar açık baktı. Yollar açmak, koronavirüs var. Virüs meselesi. Mesele dele o virüs diyen zaten çözülen bir nemede iş ol. Çözülen iş. Onu çözüp bolya o hiç peskelçilik değil. Gidip gelmek için. Yönü berde onun arkasında yatan nemeleri göreniniz o aş. Ne sapar kaytalayarız. Diktatör bir sahnadır. Sahna kuruldu. O sahna sen sahna arkasını ya da edilen işlerin arkasındaki fikirleri, düşünceleri, hareketleri görüp bilmeyen olsun. O artık kıyın zaten bu iş, bu hareketler. Halkın üstüne düşen köpçülüğün, yine bize bir zat diğerlerde yine halkın aladasını ediyen ya da öz aladanızı ediyen. Şimdi sen şunu yazan adam şunu fikir etti mi ki? Halk kim? Biz kim? Bizim halk değil mi? Düşün ya. Biz halk değil mi? Sen özün hatta onu yazan adam özüm halkın içine giriyor. Yine halkı düşündürmek hatta peyindir. Onu bir sözü yatlaman vatandaşlar. Yatlamak ansad o halk 4 harf yatlarsın. Men bilyen değil mi yatlansın. Öğren halk näme? Cemiyet näme? Millet näme? Hatta milleti biz yanlış söyleyeriz. Sonra yine bir zat var da yine göre işte yalan diyeste hem nerede yalanlar var. Doğulu yalanlardan. Yalanın karşısında samimiyet diyen bir zat vardır. Sol samimiyet sözü Türkmen dilinde yok. O başkakiyle elbette tercüme edip böyle yöne samimiyet sözü yok. Ulanılmayar. Sol söz yok olsa sen de hem düşüncede de samimiyet olmayar. Yine görmedik mi neçe aktivist çık ya men halk için ya da halkın aladasını ediyen diye de en yanlış zattır halkın aladasını etmek. O hayvan mı aladasını eder yalı? Halk öz aladasını öz edip bilmeli. Yine şonda ösüş oluyor. Bir adam milyonlan aladasını edip bilmeyen. Aydın yine bir zat aydayın men şutaya. Doğru ayttın da yankı. Yine halkı o böyle koşuya nemen aydiyalarda halk o bölüp koşar yalı näme zat yani eksperiment mi geçiriliyor? O halkı birleştireli diye mesela. Okey yani birleşmek deyilen zat bir sözden ibaret da onun işliği näme halkı o birleşiyor onu düşündürüp ber diyen galya da şotayda. Ondan sonra yani o nämeliğine bilen ok birinciden o ikinciden hem o halkı sen birleştirip o ayırar yalı kim deyip sorayan. Ondan sonra o neme diye bu sorayan adamlar hem belli de nemesi. Ne sesim geliyor değil mi? Ha geliyor. Geliyor. O sorayan adamların belli. Yine şu tayda yankı aydın okan komentaryalar olmalıdır da. Bu tayda komentarya yazıyan adamlar belli. Yani diktaturanın doğulu surat deyip ayttı. Yani diktaturanın doğulu suratını görmek için o daşından koruyan o mekanizmlarını bile almalı içine. Diktatura dine Türkmenistan'ın içinde değil iyileşler. Yani halkın 2 milyon daşına çıkan olsa o diktaturanın bir bölüğü daşına çıkan olmalı. Bu halkı demetmelidir hükmen suratta yani öz çemberinin içinde değil yani näme çember sözü o çemberinin içinde diye tutmalı diye bu nemane. Yani şu şekilde bular özlerini hopsuz yağdayda duyuyorlar yani. Yoksa hopludur halk olarak arçı.
Ya halkı hemen aydayın birleşmek meselesi çıkanda halkı bir işin üstüne birleşendir. Mesela hazır önümüzdeki ulu problema näme? Yolların yapıklığı. Yani aydın ama aytdy, yollar açsa diktatura üçün gaty ulu problema. Yapık tutmağı has amatly. Ýöne biz bunu açmaly hökman suratda. O özem halk bolup açmaly we halkam açýagyny görünüp durda. Yani suw goýbersen aksa şonuň nerden akjagyny tahmin edip bilýän. O pese doğru akýar, dowamly. Edil şonuň ýaly, yani bu halkın diýeli adamlaryň köpüsiniň çağasy içinde galdy. Köpüsiniň çağasy esasan hem şu Marı, Daşoğuz, Levap nemelerinin çağaları içinde kaldı. Ve en aktif olanlar hem bular. Indi o 1,5 ýyla doğru gelýärdi yolların yapıklığı. O 1,5 ýyldan bäri öňe o yollar açykdy, bolýa bir 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl galyp işleýän. Ýöne yollar yapık däldi-de. En azından yolların bir açyklyk demesi var, duýgusy var. Ýöne hazır yollar yapykda. Çağan indi bundan soň görüp görmejeginiz belli däl. Yani şo neme var. Yani şuna gidýän ýolda birleşdirjekdir halk. Yani siz onu birleşdirip aýyrmagyňyza gerek däl. Şonsuz hem şol adalatsızlığa karşı geçen ýyl birleşen halky o liderler bolup aýyrdylar da. Bunu ama aýtmaly. Demek kemine Türkmenistanyň iň uly problemlarynyň biri öndürjü güýç ýok da. Öňümçilik ýok. Yani orta klassýada, orta öndürjü içgärhanlary bar. Burada öndürýän. Şol gatlak ýok. Çok gatlak bolmasa, ya baý gatlak bar, o baý öňümçilikden baý bolan adamlar däl. Yani korku mehanizmi bu beýleki şuulçuluk korku mehanizmi bir tarapy o beýlekden beýleki tarapyda. O taýda öňümçilik ýok. O Türkmenistan şu wagt ýöne baraňyzda da ýa beklenýär. Hiç mehanizm ýok. Bank sistemi düýünden ýok. Döwlet howpsuzlyk hemesi badi şonu bağlığın suud ettirjek bolýar. Ýok, şol edary ýok, düýünden ýok. Şol oglanyň öýder boýunlar diýär. Yani ýöne gören mehanizm pul kazanýan yer o yani şu çağda bolýar, oňa da bolýar da. Ben şu zatları bir fikir edip o ýa çözüjegini orta oýmady. Sapara ýanky aýdan var da, yani milli halas edişin döredilişi nemesi yazıldı, nämetçe yazıldı. Ya bu zatlar bir günde olmadı, biz onun üstünde näçe ýyllardan bäri işläp duran nememiz ve entek görkezmedik zatlarımız hem bardy ekrana çıkarıp. Biz her gezek täze bir zat görkezende olaryň nemesi artýar. Goranma mehanizmi näin diktaturanyň. O hücum edýärler. O hücum edýärler, ýöne gowy zat bu bizem davleniýany ölçäp edýäsde bu zatlar, yani ýöne ýerden edilen o. Hemme zatyň çıkış ve şonu neme hödürleme usullary bar da. Şoňa görä edilýär. Indi bundan soň çykjak zatlara näme etjekler? Halkyň köp bölegi hakykatdan hem o bilim derejesi pes bolanlygy üçin, alyp bilmänligi üçin neme bar? Düşünüp görüp bilen okýar nämäni, halka geljek peýdany görüp bilen okýar, beýlekler özüne geljek ziýany görüp bilip durda. Garşy tarap. Şonuň üçin hem bolup bildiğince nemedir? Şyltan nemesini usulüne ulanýarlar. Bulam komünizmiň iň gowy nemesidir. Ýani aýtdylar. Komünizmde ine bir zat vardır, Sapara. Neme size ýakynrak gelmegi mümkin hazır. Ine Orta Aziýada hiç bilemok diýerim bolýar. Yok, ine şu wagt aýtjak zatym da Orta Aziýada paxta öndürilýär we paxta nemesi öň planda da
Yani paxta üçin ulanylýan Doğru. bir yer. O. Şonuň üçin nämäni şo paxta sektorunda işleýänleri paxta ogurlýar diýip debe bar da, paxta satmak ya ogurlamak. O ben yankı sonra 17-20 yıl son kremeler onu 27 yıl O ataçı da elimden ama oğru tağması demede vardır sayımızda. o sizde var ýöne beýleki Özbekistan taraplarda da edil şonuň ýalyken. Hem. Şonuň ýalyken hayran kaldym geçen. Onsoň näme bardy? Bu taýda aýtjak bolýanym, şol kommunist rejimdäki o wagtda iň azyndan paxta bardy, ýygylar ýaly ýa-da satlar ýaly. Ýöne häzir Türkmenistanda paxta da ýokdy. Ýöne ogurlama tökmedini ulanýarlar. Hatta ýurdun daşynda da ne meselem kellesine gelen sana idealar da şunça ogurlapdyr, şunça çykypdyr. Nemesi var? Hayran ağlar ýaly. İstadi ütkümün yankı demedim müşleneleri zatları öýlerini alyp başlary kredişnemelerim ütkümen. Yok, üýtgese sapara şu wagtky ýagdaý bolmaýar Türkmenistanda. Sebäp pikirlenmäň üýtgeýän bolsa diýmek eýem sen täze dünýä ayak edip bilen bolmaly. Ayak basyp bilen bolmaly. Ýöne ular ayak basyp bilmändir. Şo sebäplen özüni goraýarlar, özüni hem öňkü metod bilen goramalsa ýa ular köne nämäniň adamlary. Yani şu mehanizmin yaranları bolmaly da. Öndüren önümleri bolmaly şol adamlar. Delelini diýandan bilen okupsa. Yo bilmegi mümkin däl, sebäbi ol edil düş ýalak bir durmuş bolmaly olar üçin, ýani gaty şu pikir etmegem agyr o zady, ýani bir sen pikir et hakyky dünýäde ýöne edil sen düşdäki ýalak ýaşaýşyň bar. Hemme daş döwründe bolýan zatlar adam edil düşdäki ýalak näme aratnaşykda bolýan da. Şonuň ýaly näme bar? Gynansak da Kemine deme biz begendirýän zat ne sizin ben guşluğuňyz sizin ýaşlaryňyzdaky biraz uldurakları biraz kiçiräkleri taşynna 10 ýyl 15 ýyl bolup ýanky okuwda da girip özüne işleýän adamlar barda. Şolardan ýanky pikir nemesem üýtgeşik men onu derhal teljerip bilýän. O Türkmenistanyň içinde ýa-da Orsiýadyň bir ýerinde Belarusiýasynda bolsun universitete oturup gelen adam bilen Ýewropada ýa Türkiýede ýa ýokary bilim alan adamyň arasynda ýer bilen gök gelek tapawut bar. Yani Orsiýadyň nemes nähile güýçlü eýle beýle diýipler bolýar. 99% samostayatly işlemeli bolsa, pikir etmeli bolsa, iş tabi ýerler. El diplomly ýigitler kendir Türkiýede Orsiýada oturup gelen, Belarusiýany oturup gelen. Ýene de ýanky käbir hünärlerde bolup bilýändir doktoriýalak şoňa meňdeşnemelerde. Ýöne beýleki nemelerde ansat ýa programmistler arasynda bolup biler. Olun ýa aýa uýdurup bilen okurda. Bol aňyrdan gelen neme bolmaly. Ýa bilmedim yenlik mi ya da ştamp mi bir da katı üýtgeşik. Men aeroportda oturýardyk, ul aeroportlarda gelinler oturup şu Sovet nemesine yetişen adam Ors bolsun, ýanky orta deli bolsun, beýleki bolsun, ermeni bolsun, hemmejesini ne beýlek geçip bolýar da. Ýöreşlerini önemli de. Geçişlerine ne? Ödem ýyklaryna 30 ýyl boldy. Bir de ikisine ýalňyş bilersiň bolýan ýöne galan hemme jemede. Bu ýanky gaty uly bir atpiçat. Ýanky aşağı kodlary kendi ýeten bolmaly. Ýeň wagtlar bolýan ýöne ne işleşemizde biz görýärdi. Ýanky Ukrainada da hatta geçen oğlanlar bilen işleşýär. Şüwetler ýalaklar, filleri ýalagym der. Latviýaly, Litwaly şolar ýalagym derler. Şolaryň biraz deme, ýani köne Sovet nemesinden üýtgeşik gelýär. Özüm bakmada piýur etdiler Ýewrop neme, ýewuň nemesine.
o işimizken diýdiler bunu bilmedim. Yani düşündüreceğimde Nemedem yok yönü aytmadık ve atlanmadık kendir. Aydan da atlanmadıdan onu yuvaş alt yapını tayindirak edip aytmadak o birden alınan oğum. Onun fiyatı ödürak yalavım olup görünüyor oluyor. Ödünüzü ayna seyredip bildiğiniz görünüyor köp var. Bilmeyenimizi bilemiz yok da. İlkulak yankı. Bilgim olman düşünceğine meleğelen demesi var da. Bilgi sahibi olman düşünce sahibi değil ya da. Yani bilgim olman o yanlış bildiğin üstünde de düşünceğin meleğelen olsa sen onun elinden yanlış hareket edin. Esasında bilgi yok. Öyle düşünceğin var. Onun o düşüncede doğru deyip düşünen de onun yönü o doğru değil. Ben bilmeyen bilemem da. Ne aydın elini kaldır ya, aydına söz verelim. Yaşlılar indi vaxtımızdan bir saat geçti de indi ne etsek diyen şu bir yankı onluk sistemaları var adaydalı onlukların nälik hareket edip bilýär ýa-da näme okuypları var şu onlukları. Şo hakynda bir gysga erkim öz pikirini aýtsyn. Ondan soň ýa-ni sorawlary watandaşlardan gelýän sorawlary näme diýende jogap baly mümkin boldugyça. Watandaşlar sorawlaryňyz bolsa şu wagt ýazmaň, näme aýtjasyň ýa soraw ýazyp bilersiňiz deriz. Onuň üçin bir ýarym saat wagtyňyz var. Sorawlara jogap bereriz. Watandaşlaryň sorawy diýip aýtgan. Endi ýene bir zat var. Halk sözünü olanan wagty birazcık şoňa üns bereli. Menem käbir ýerde halk sözüni ýalňyş ulanyp durun ýa-da şu wagtda mene halkdan gelýän sorawlar diýip aýtsaň dogrymy? Ýalňyş bolýar da eýem. Şo sözü ýani pikir edýän ilki özümizden başlady, dogry ulanmagy. Men umid edýän şol sözleriň türkmen dilindäki sözleriň yerinde we yerlikli ulanylyp başlamagyna, şo bolmasa biz hiç zat sözü doğru ulanyp bilmemek diýmek, sözden gurup bilmemek diýmek. Sözü doğru ulanyp bilmemek diýmek, pikir edip bilmemek diýmek. Bu terwet zat. Allah halmara da elini kaldırdı. Sağ olun sözleriniz için. Ýa-ni watandaşlar ilkinji nowbatda şol oğluklar barada gysgaça aýtsam, ýurdun içinden gelýän maglumatlary we ýurdun daşyndan adamlar bilen jaňlaşyp dur. Oğluklar görediripdir. Kim birinci oğluğu torpayan, ikinci oğluğu girişipdir, kim üçüncü oğluk bilen ýa işleşipdir. Käbir adam, 3 adam, 5 adam bolup maşalaň içinde işlepdir. Ýuwaş-ýuwaşdan bir hereket ýaýrap başlady. Her bir vilayetde de bar. Ýöne olaň sany näçe anyk bil ony özümden bilemde, bilmä mümkinçiligimden ýok. Ol gerelemde. Täpemmede bilip oturjak bolsak onuň tämir eme. Bizim etçek bolan işime gabat gelen hakda adamın öz aralarına pikir alyp öz baştak netije gelseler ine şol adamların öz gelen netijesi boljakda. Ýöne biz umumy ugry aýdyp berýär. Ine ugrumyş tarapy edilmeli işlemeşlerden ibaret. Ine gelin boşulşun, gatnaşyn, bilelikde delin diýip aýdýar. Ondan her bir adam öz ýerine ýaşaýan ýerine göre, öz mümkinçiligine göre ýurdun içinde de, daşynda da hareket edibermeli. Näçe oğluklar barada aýtjak şol köp diýip oturma. Ýöne eger maňa käsora bolmajak bolsa, ursat berseň men ýene bir onnaşmakdan çykmaly bolupdy. Barmaly ýerim bar, adamla garaşyp otur. Bor almada. İldeşlerimizden edil şu tema değişli bir soru var yok yani. Ben söylediğim ildeşlerin diktaturanın doğulu suratı. Yani şunu bize düşünmeli de şu an daşında bolup geçen näme var ya ildeşlerimizden käbir
O kime inanjagyňam bilemok diýilen bir kommentariýalar görýän de ýene şu ýerde iki ýalňyş bar. Birinciden o birine inanyp bir zat etmeli däl. O düýünden ýalňyş da sen özüň bir şahs bolýan bolsaň o näme üçin o birine inanmaly. Sende de edil şonuň kıýalyk hem hak bar hem hukuk bar. O daşky görnüşe edil şonuň ýagda o içki görnüşine bilip biljek däl ýöne bu zat birine inanyp etmeli däl de. Öwrenmeli ýani öwrenmeseň bolmaýar. Maglumat toplamaly, ondan soň şonu dogry ulanyp bilmeli maglumaty, dogry analiz edip bilmeli. Şonuň üçin o birine inanyp etjek bolýan bolsaňyz ýa-da bir zatlary garaşýan bolsaňyz o düýünden ýalňyş o zat size garşy bolup bilýär köp ýagdaýda. Bu birinji mesele. Ikinji meselede diktaturaň dogly suraty. Biz diktatura diňe içinde däl, o bir bölegi hem daşyndadyr. Hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň, sähä halkyň ýarysy daşyna çykyp diktaturanyň içinde galjanymy pikir edýäňiz. Onuň ýaly zat bolup bilmeýär. Hatda şu ilçhanalaryň içinde şu KGB'nyň bir sana adam bolýar-da biz onam bilýäs. O kimligini bilýäs onuň. Meselem Ankara'da oturanyň. Has näme gitmäne gerek ýok. Ýani gorkubam durmasynlar. Bilinýär bir edip biljek o peýdasy zyany ýok. Ýani şu wagtda çellinem o 1,5 ýyl bolup gelýär. Diktatura berip bilen peýdasy ýok. Onam öz içindäki adamlar aýdy. Aşgabatdan. Has näme gitmäne gerek ýok. Ýani aýtjak bolşum bu taýda şol guramalarym öz içinde ýykylyp barýar. Hem köpsem şol nemeden narazy. Yani şu sistemanyň üýtgemegini isleýärler hakykatdan hem. İçinde özem azam däl. Gatykan bölegi bar. Nämäni görüp bilen oklarda, öňüni görüp bilen oklar o sistemada. Bizem bu taýda täze formaty düşündirýäs. O altyapyny ýa-ni saparaň aýdýal altyapyny taýýarlap en soňunda şu altyapynyň üstüne hereket başlajakdyr ýani. Ýani onluk sistemasan bir altyapynyň bir bölegidir. Ýani pikir edin hemme kim öz üstüne düşýän nämäni borjy berja etmeli ýani wezipäni diýip aýdaly. Bilýänler o bilgisini ortaga goýmaly. O bir zatlar etjek bolmaly. Ýani biz aýdyň bilen bilýän zatlarymyzy ortaga goýýas, bilmeýän zatlarymyzy öwrenip ortaga goýjak bolýasa, bilip öwrenip boljany bilýäs-de. Bu zatlardan has uzak bolan ildeşlerimiz var. Olar öz gezeginde ine onluklarda öğretmeli. Gerekli yerinde maglumatlar tiz aýratmaly. O gorku diýilen zat aýdylan wagtda mesela gorku sözüni aýdan wagtda gülmeli. Hakykatdan gorkyan diýse, o goşulma sen ýok edýär diýse, o hökmen suratda şoň üstüne güläýin ýani. Gülünjek bir mesele. Onuň ýaly neme ýok, ýani Türkmenistanyň içinde o mehanizm ýok. Size bir-birden tapýan, neme diýen. Şu wagtda çelliğine dogly ýalanyň üstüne neme edip durda, ýörep durda. Ýani ýalanym orta çykyp barýar her geçen gün. Ýani bir gezek o öňe ädim ätsen, ýalňyşlyk bilen ätsen, şu görünüp durda şu aňarsynyň ýalanlygyny perdäniň arkasy. Yalandan ýani bularyň güýji. Şonuň üçin bu kime inanyp inanmajak meseleňiz şonuň ýaly bolsun. Gaty uzyn aýtdym belki näme garşy gelgen bolup biler. Yani inanyp inanmagyň arkasyndaky ýani şunu çözüp biljek meseleň men şunu görýän. Kiminem ben dene şunu ýetireyim. Adamlar şu yalan diýilen zady bir kenara ýa. Bolun konkretika neme bu taýlara neme deýin? Telefonlaryňy dinlenip bilýänler. Taşary usuly nemeden de personal bir adamynki dinlenýändir. WhatsApp, Telegram, Imo, YouTube, Facebook ýapaýmadylar. Onu etteklatlar ýok. Onu gorkup görmäň, ýürüte gorkup ýandyrlar. Bu da ýani biznesiň bir bölegidir. Telefonuň gorkup, o tem YouTube'a giripsiň, ipçenin pul alýandyrlar. İştirak töleýärler diýe de ýürüte etdirler de. Yalan bilen ýani gorky ikisi nemedir?
Şimdi şu nädip ayrımalı ilen bir neme var da. Onun sözümde mine yeni 4 günden ayda. Şu yankı şu ulçini yok edip bolanokta. Sebäbi onu talap var da. Onun bir iş var. Ödüm kazanç veriyor. Onu ite yok edip bilmezler. Şu onu talap bolmadı yala etmeliler. Onun mekanizmine işlev otuyor. 3-4 günden bunu aydıp verir. Ne şonalaktır adamlar şu yani ondan eşitip bundan eşitip korkusup demedik görmeyen. Ne bilgin yok yer şol. O bilgi iyi olman bu fikre iyi olyanız da. Yani şu yerler deyip like basmalı korkutuyorlar. Şu bir görüyor diye de görecek manası var mı? Ya abone olmalı korkutuyorlar. Elementar da atlar. Onu şu bilgin yokluğu yani sondan peydalanıp iki tarafım neme diyorlar. Yani pul kalan yani. Korku diyanım onun beylek tarafı. Ben bollum kemine Aydın elini kaldırıyor, Aydın'a vereyim sözü. Yankı Türkmenliğime bu isan diyen vatandaşımız yazıptır. Şunyalı soru veriyor da size diye ihtiyarlığı kim verdiğine hükümet öğrettiniz diye. Şuna diye ihtiyarlığı kim verdi ya da şu hakkı size kim verdi? Halktan sonra mı edeceğiniz diye. Sonra yazıya hava diye cevap verip bilmersiniz diye sebep cevabını bilmeyeniz diye de. Şimdi ben yankı vatandaşa aydan halk ne edip ihtiyarlık veriyor, ne edip neme veriyor, hak hukuk veriyor bir adama hükümet kurmalı. Uzağa gitmek gerek de 50-60 yılın tarihine seyreden yine Pribaltika devletleri vardır. Şu tayda yankı Pribaltika'da illüstrasiya geçirildi. Ondan sonra şu birinci olup ayrılan yankı SSR'ın sastavından ayrıldılar. Öz baştaklığını kazandılar. Şu zatları eden de ne etti? Onu eden adamlar öyünde otur, halkam kapısına gelip kapısını kalktı, biz sana ihtiyarlık veririz diye ayıttı. Sonra molar etti. Şonyalı oldu. Sen öğrenen tarihin şonyalı mı? İhtiyarlığı kim verdi? Türkmenistan'da şu an oturan diktatörü ihtiyarlığı kim verdi? Halk verdi mi ihtiyarlığı? Yok. Ya halk şoları diktatör oldu deyip hayiş etti mi? Yok. Hak hukuk deyilen zat berilen değildir, alınyandır. Birinci novatta. Eğer sen şu söze düşünen olsun. Sonra biz yenen bir saparaydayn. Təzə Türkmenistan o tayda devlet kurulya, devlet kurulandan sonra hemme zat yine Halmıra dağı var, Kemine var, biz kebirnemeleri hatta ekrana da veriyoruz yankı yığınaklar olya 40-50 adamlık. Şu tayda da ediyen hemme orta atılan fikirler tekliptir. Bu teklip kime? Halka. Devletin üyesi halktır. O ertirkügün siz fikir etmeyin yine hava bardı kurucu hükümet Türkmenistan'da hükümet oldu. Kurucu hükümetin etmeli işi var. Devlet mekanizmini kurmak. Ya da şu halas ediş komitetinin bir bölücüğü o kurucu hükümetim. Onun bir neçe pudokları var. O hükümetin yekpözü o tayda hiç sad edip bilmeye yöne şu tayda yine birinci etmeli işler var. Yine saylov mekanizmi adettan da şeriada dedi. Sonra para haçılıklı yol bilen çok işleri edilenden son hükmanın suratı illüstrasiya olacaktır. İllüstrasiya da ön misal için şu halka karşı devlete, devlet düşüncesine karşı işten adamlar hükmanın suratı cezalandırılacak ve şu günkü yine 30 yılın içinde adı karalanan siz belki yine Türkmenliğime buysanyan diyenin vardı. Birinci hemen sana da bir soru verip geçeyim onu fikirlensen. Namus deyilen zaten düşündürüp bilen mi sen? Düşündürüp bilen mi? Namus deyilen zaten ne mi değil? 30 yıldan beri Türkmenistan'da namusa koymadılar. O yankı tağıma basıp adamı biri terörist, biri yine bir zat oğru, yine şonyalı nemeler ülen türmeye basılan adamlar var. Maşgalaların namusuna değdiler. İllüstrasyayla şu namuslarım dikiltmeli. Siz için o zatlar boş kurur mu olur? Namusan boş kururumdur siz için. Yani son fikir neden var mı? Son aydan var mı bir yerde? Yok. Sebep düşünceni ayırdılar 30 yılda namus meselesine. Ben onu nereden yine yaş vaktım yankı bir oturuşlukta ara içerler son bir tost aydı. Bir adam şu tayda şu tost aydı. Hem aydı yine sağlığı için az veriliği için seyredip görün sağlığı için az veriliği için diye içerler. Sonda bir yaşlılığın birinin aydan zadı var. Men deydi sağlık az veriliği için işecek değil, namus için işecek deydi.
Onam şun ýaly mysal berýär. Eger diýe sen diýe bardy geldiňe aýalyň bilen giýje barýakan, bir ýerde 4 kişi sana elinde bıçağı var ya da bir aruzа bilen sana toplan ýagdaýynda sen saglygyny gorajakmy ýa namusyny gorajak diýip jogap berdi. Namus sağlıktan ön gelýändir. Agzybirlikden hem ön gelýändir. Namusyň bolmadyk ýerinde sen agzybirligiň näme işe ýarar? Ine bärde aýtjan kim size şoň ýaly hak ıhtiyarlyk berdi? Bu zatlar edilenden soň saýlaw mehanizmini Türkmenistanda dikeltmeli. Saýlaw mehanizmi diýmek ol dogry arasda saýlaw, açyk saýlaw, hemmen görüp düşünüp bilýän saýlaw bolmaly. Şo zat edilen wagty ine halkyň özüni görkezjek ýerem şo taýdyr saýlawlarda. O başka biri saýlansa, o taýda biz hemişelik hökümetde ele, wagtlaýyn hökümet, gurucu hökümet, wagtlaýyn hökümet, ol 2 ay, 1 ay, belki 3 ay, yani işler tiz edilip bilse belki onu şunun içinde. Yani saýlaw mehanizmini gurnap bilme güýjümize bagly, ukuyumuza bagly. Şonu näçe tiz biz şota ornaşdyryp bilsek, ondan soňra wagtlaýyn hökümet gidýär ýa-da gurucu hökümet bolsun, onun güýji ýitýär. Yerine halk haýsy hökümeti saýlasa, hökümete geljek adamlarym ýene halkyň içinden çykyp şota dalaşgar bolarlar. Öz hökümetlerini kurarlar, yani partiyalarını kurarlar. Sonra çıkar men halkın diýene şu şuňaly proyektlerim var diýip halka düşündürer. Halkam şolaň içinden 10 olsun, 50 olsun, 100 olsun. Şolaň birini saýlar. Ondan soň ine ol hemişelik hökümet. Ya şu hemişelik diýende kanun boýunça. Yani 5 ýyl bolsa 5 ýyl, 4 ýyl bolsa 4 ýyl. Indi şo ýerde de biri saýlanjak bolsa näme? Halktan birinji ruhsat almalymy? Ya da garaşmalymy halk kaçan? Onda garaşyp oturursun da hemişe. Ya da biz yine bir sapar aýtjan, halk diýenim kim, biz kim? Şoň ikisini aýry-aýry düşündür da sen birinji. Biz hemen şo halkyň içinden çykdyk. Sen okan, okudyk, sen iýen çöreň iýdik. Elimizde şo sen pasportyň var, Türkmenistanyň watandaşlygy. Şo pasport var bizde de. En atamızam edilsin, en atan ýalydyr, üýtgeşgeri ýok, ýa-da bizim bir üýtgeşgerimiz ýok. Oň ýaly ýalňyş aýrymçylyk edip başlamaň şu taýdan. Ertirki hökümetem halkın içinden çıkar. Devleti dolandıracaklarım halkın içinden çıkar. Devletin puğdaklarını işleyecek halkın içinden çıkar. Alımdan halkın içinden, iş adamlar halkın içinden çıkar. Olar garaşmaz, halk kaçan bana ruhsat verir edip. Edip başlar, halkam sonuç onu golda ya da karşı olsa karışık ya halk. İn sonunda devletin eyesi halkam şu kim gelip kim gidecek hükümete o zatlara halk çözer. Yine şu mekanizmi kuracak oluyor. Onam yine bir sapar aýtjan. Biz del, yine olluk sistemasy näme üçin aýtjan? Sebäbi halk bilen bilelikde edilýär bu zatlaryň hemmesi. Eger bir adam etse ol yine diktatura bolar vatandaşlar. Biz şo taýda yine näme üçin parahatçylykly diýen sözler geçýändir. Manysyny düşünmeýän bolsaňyz düşündireýin. Biz Türkmenistanda köşk agdarylşygy, häkimet agdarylşygy ýa-da ýanky pereворotlar hep hili bolup bilýär. Şolaň hemmesine de garşydyryz biz. Men düşündürüp bilendirin diye umid edýän watanyma, türkmenligime buýsanýan watandaşymyza da oň sonra onu bilmendiğin için diýip oň ýaly töhmet bolýar-da birazjyk. Oň ýaly zat aýtma gerek däl, ine biz bärde seni kemsitjek bolama, şu zady jogap berip bilýän. Ýöne hakykatdan hem ýanky namus diýilen sözü pikirlen bilýän bolsaň ýazyp bilersiň, ine şu wagt ýaz namus, ine şuň ýaly zat namusdyr diýip. Ne? Aydın. Anada sormalım, sol olam seni kemsitmek için soramam, öğrenmek için, özünü geliştirmek için vatandaş o zatdır, o sözlere düşünmek ya da asıl manasını bilmek. Yankı meselede de halk kim size hak verdi? Hak hukuk meselesini de buca öğren. Hak berilýär mi ya da hak talap edip alınýar mı? Sağ olun vatandaşlar. Deme aydın, yine de bizim dememizde Türkmen dilimizde bir zat var, Türkçe'de yaşap öğrendirilir, kendi işleyendirler, namıtlı adam, mertebeli adam, vicdanlı adam deyip diyendirler. Türkmenistan'da belli zat yoktur, arasında adam, hapa adam diyendirler. Neymen arasında, neymen hapa olayanlarına göğdürünü doğrusunu bilenlerdir. Yerimin tanrı bizim demel abarotumuz hakkı nemedi. Onun bir namuslu kişi zaten yala koltuğu da. Kasamlarında da namusun bilen andı çermiye. Ya da emin yemeder. Bizde bu namus diyeceğin zat ayın aşağında yatan yalık. Yani abarotun nemeti yok.
Yani oturuşukta toğusta da namus vardı da aday dilen neldi. Ağdı birlik diyendir. Hiç vat ağdı bir olun millet neldi. Gözüm çok oturan yani toğusaydı oturan saçanın tövürüğün ne adamlar vardır. Sonra hiç vat bir ağdı bir olun neldir. Ağdı bir de. Yani por görünen şolar yala. Bedeniyetimin her adımında sudatlar var. Sonra halde diğer adımım yok. Yani ne ilmi, ne bilimi, nemeleri yok da. Onun dilimiz garip. Biz garip ve diyenin esası dilimizdir. Dil olmasa düşünce yok. Düşünce yok olsa fikir yok. O fikir yok olsa orada görünürmeyen, öğretmeyen, yaratmayan zatların en mesutundurdur. Dil ne? Büyük milletler vardır, devletler vardır. Ne? Anglia. Solon dile ünsüverşini seyredin. Ya da Orsiyet. Dile ünsüverşini seyredin. Dili ne edip tutyalar? Yani üniversitelerde inlemesi esası exameni dildir. Dil ki eleyendir. Onun fundamental bilimler. Bizde dilimizde yani yani atışlarda atlar orada demedim onu. Beyan et onu. Ne gözümüz görüyor ya. Ya orada atlar demet çok kolyat bunu. Batkorlu ya. Ha onun göstermeli adamlar yani görücülü adamlar o tayda omol yani elini demet görmeliler ya. Korruk aydınlar bilen, tanklar bilen demet. İşlemeli de adını suda. Gözüm bizde adama mertebe yok. Dünkü tarihinden bilen yok, fakirlerin bilen yok. Siz tarihini değil, Fuat yaşat görün tarihlerini. Almıyor. Bir daşından solun içinde yaşat görün demelerini uğul yaptı. Bu gençtir. Yani şunu bilmeyen olduğunuz sizin gönlünüz karanlıktır. İrak var yanında bilmez. Yeten yerinde mi ne? Şu sahip. Özüm şunu da yani daşından görüyen için el satıyorun adam ettiler. Bunu yani 21. asırda siz buraya onu takva verdik, talep ettik. Mesela başka yerik çıkanda da görünüp dursun. Bu gidecek yeriniz yok. Katı kıyınlanırdı da mesela atlardan o için yani fikir ediyor. Onun yani çok problemleri beyletinden şeyine bir yerleri dengeştirip özümün kabiliyen dağıtlamadım doğrum kaniyası olun son devede oturdum gel. Halbuki korku yok. Korku değil yani de Türklerin nemesinden korku da. Ticaret ödümde yalan söylüyor. Utanman onu. Utancım yemediğim böyle ortadan kalkıp bitti. Mısırcak bahanesi eden oluyorlar. Olay iyi olay. Rubiyet Bakçı'nın hem meclisin şahaları vardır. O da çoğurumuzdadır. Bir adamda değil, iki adamda değil, özümüzdedir. Ben bolum kalmırada yerin aldırsın. Sağ olun, ben şu bitmekan ayda inleydim. Tapara yani şu aydın şöylelerin üstüne koşmakçı olayanlar. Sonra veriptir vatandaşımız halktan sonra vettim ya halk usluk verdim. Birinciden şu edilen işlerin hemmecigi köklükten näde derulçuluktan edilipdi. Şu devletin başına oturan kanunlu vaitman nähli bir kanun niyazın çünkü şu hükümeti iş başından ayırmak için taze sisteman ornaştırmak için bir zerul şu diyen aydınlığa atlamı diye etçek olayan işlemi amal etme. O zerulçuluktan gelip çıkıyor. O keypholuktan ne? İkinciden kim fırsat verdi?
Maňa şol konstitusiýa ursat berýär. Şol biziň saýlanan ýa-ni möhretimiz var deputatlyk 1994-nji ýyllarda. Öz ýa-ni borjuny berjay etmek. Şonu Niyaz 92-nji ýylda dargatdy ýöne kanun boýunça ýatyrylmady. Şu neçeli şol parlamentin ýuridik güýji bar. Öwedella taýfyň şu neçeli şol prezidentiň wezipesini ýerine ýetirji hukuky bolsa ýaly meniň hem şol hukugum bar. Watandaşlar kanunçylyk okan konstitusiýa şeýleden ilk başda şu zatlar diýme. Men nämen boýnalymça 3 aýyň dowamyny kanun boýunça edilmeli 3 aýyň dowamyny Türkmenistany parlament saýlamagy halkymyza kömek etmek, şonu gurnamak döwletiň içinde. Saýlaw okruklaryny konstitusiýon suwdyň düýbüni tutmak. Ýurdun içinde iýmisala durmuşy halkymyza arkaýyn ýaşaýyşy üçin etmek. 3 aýyň dowamy. Şonu başga kim boýnundaly? Ine men şonu siziň öňüňizde 1 ýyl ýarym meraýdyp gelýär. 2-nji aýdan zadym. Elmydam meniň arzuwym döwleti, hökümeti, parlamente ýaşlar gelmek. Gelecek şol okudy. Ine şuň görüp oturanyň diňe ekranaky 2 sany ýaşydy. Ýöne bularyň arkasynda ýene-de yüzden adam dur. Olaň hemmejini açyk görkezmek şuň gerekdir. Olaň hersiniň öz işi var, olaň hersiniň öz maksady var. Hersiniň öz watanyna bar gowurup öz watanyna çağalary bilen öz maşgalatynyň arasynda doganlarynyň içinde ýaşasy gelýär. O durmuşdur, gülýär durmuşdur. Näme? Onu kim qadağançylyk edip bilir? Kim Türkmenistan konstitusiýasy mı? Ýok. Kada kanunlary mı ýok? O bir kanun kursyna ýelep oturan Orwan bolan näme samyrdy bize ha bildirýän ýeri ýok. Kim şonu özüne prezident hasap edýän bolsa öz işi. Türkmenistanyň döwletem ýok, hökümetem ýok, diňe sudury var, konstitusiýada işlenmek. Onu müňmede gaýt. Şonuň üçin watandaş düşünmeýän bolsaň bilik goý. Şu zatlardan uğralyp halka hödürler. Hepde 3 söýler biz ýygnanýak 30 adamdan 40 adamdan diňe bir ýerde, beýleki ýerlerde de 10-dan 20-den oturup maslahat edýär. Biz o ýapyk kapyň aňyrsyny o saparagy kimde oturup kysy-kysy gurrun ederiz. Aslında ömründe elemensinin önünde söz berýän şol. Hiç asan wezipe gurrunlemedem da iş gurrunlem diňe şol nädip ýurdun ýagdaýyny düzeltmeli, nädip täze sistemany oturtmaly. Ýaşlar tüweleme ine bilen çygyp çykdylar orta. Başarsaňyz gelin kömek edin. Näme o kologada ýatyp soňam siz kimmi ursat? Siz kim sorar ýa şu zatda? Ýüzüň açdan maňa jannet men onuň jogabyny bereýin haýratdy. Beýdip inni öňe çykan ýaşlaryň büdüretçek bolup durmanda öz bagtyňyzy ýatyrýan, öz geleceğinizi. Bizim näme ömrümiz galdy? Biz bir geçen nesil. Sizinki gelecek ýaşlar. Men şonu aýtjak boldum. Başa men goşak zatym ýok. Ursat bersen men gidýän sapara bolun. Golya halbrat tawol. O ýaky ýerine men golýan ödep şundan başga wagt elimizde galan. Ýollar kän. Yeketek ýol. Bu başga demände de bu problem ýok. Haýlar ýalak ýok. Bu däller o. Bu däller bu diýip biler ýalak nemämiz ýok. Bu ýalak lüksümüz ýok. Ödem ya olur. Başka bu demesi ikinci varyantım yok. Ödüresizler tapılar. Ben göreyli. Çıksalar orta ödüredik görseler ne şu varyant var sizinkidenim kovdu. Yok da bolmansın orada özünü açmar bolluk da özünü teklif etmeli. Ben 14 yıl otu hakimetin başında kalga bir kanun prezident adını götürüyor. Hani? Näme halk görmän oturdum şu neçeli. Ya şunu şu yansa aljak bolýarlar görmän oturdum. Men bilip otyn emme nirden kimin ýeliň nirden öwsýänli ýöne jogap bermek farzymyz var şonam aldyny. Hayır, çok vardığımda ýok, Murat katı giyin ol. Yo men katı giyin ýöne şu görüp duran zadyny görmezlige salyp, bilip duran zadyny bilmezlige salyp, yansa alyp görülen ýanda onu kim üçin edilýär şu zatlar diýen soruldur diýär. Diýme Murat mene şu aýa üstünde ýa 40'tan geçen, 30 yaştan geçen Türkmenler var da. Gelip görün. Adını aytman demetmen görün. Şolama bundan soruňda jogap bermede borcum ýok.
Hiç kimin borcu yok. O size kovdurmuş döredip verme de yok. Ne borcum yok. O siz için edem yokum. Siz için biz için ya öyle çağıran için siz hiç var. Boş yönü gelip görün mahluk. 99% sol katı görün, yumuşak görün. Biz o da atlar görü oturuyor. Siz için edem yok. Bizim çağıran için edem. Öyle için gerek. Sizin çağıran. Yani mahlukun çağıran için. Olur yönleri düşünen yok. Bu çağların düşmanını da düşünen. Evet, iki ayaklı yönü bekliyorum bak bu. O iyiye içe sevgiye sahip ya. O ben halk diye sen hiç var. Hiç var. Halktan değil, adam değil. Sonra düşünen okur. Ben onu gelip diyorum iki ayaklı mahluk. Kendimden de revolüsyon edecek olumdu. O da doğru düşün. Gerek gelmem yok. Sevgi ve medya. Dedi çok sizin çağıran indiki borcuk çağıran. Yani sulatlar hem de son şey. Yani ben gözüme şu kaldı. Ben yolu köpüsüne yani sipayet yani demelik edip durmalı yok. Olur yarak vergiyim yok. Yani akıllı burada adını bağ olsa üç koşuk burada adını bağ olsa ne alın ağını beyefendi. Ben hiç kim ne sesini kesiyor, ne dilini kesiyor, ne etme diyen adam var. Alın, edin. O burada da ne bağ olsa. Hiç daha da yaramayan olsanız, onu yarayan da adım dedi. Ya şunlar ben birazcık böyle yani. Ben birazcık böyle düşürmek için bir zadaydık geçeyinde vatandaşlar yankı komentaryada itler deyip yazacağınız beytmen ittiğiniz öyleyin yöne onun şol yankı düşünceleri yazanlar var. Bu ittiyalık değildir. İt adamın dostudur. Şunu yattan çıkarman yani ne hemen dinleyenizi bilin diyecek olayanda. Yine adamda ben bir zadaydım ten sevdası deyip bir neme var. Halk içinde olan adını biliyorsanız ten sevdası ne diyen bir maşgala şu bir şahsiyettir. Şu şahsiyetliğini yitirmeye galıp bilye ten sevdasını eden yağdayında da yönemen o doğru zat diye aytacak değil. Yöne bir zatla dengeştirecek olan. O tenini satan için ona ervet Türkmençilikte şuna ervet paralya doğrudur. Yöne ondan ervet bir zat vardır. Oğlum öz fikrini ya da düşüncesini satan adam. Hatta onu kimin kitabında yazdığı şu yadıma düşen o vatandaşlar yöne bir kitapta geçiyor da fikrini satan adam özem onun yazıcısı şu an yaşaya yani köhne kitaplardan değil taze kitaplarda var. Eğer bir adam fikrini, ruhunu satyan olsa diye ol Tokoy'un içine uğran ağaçı aldır diye. Ol eyyem şu Tokoy diyende cemiyeti düşündürüyor. Cemiyeti Tokoy diye ol yani fikrini satan adam. Fikrini satanmak neyme yine çoğulçuluk etmek. Bugün geliyor sen yanında dost oluyor. Ertek günem gidip seni satıyor. Ol adamlar ne için ettiği şunu? Pul için ettiği. Yani satıyor. Öz fikrini, düşüncesini satmak demek lazım. Ya da yine yalakalık etmek. Sen fikrini satıyorsun. Sen eyyem filosofyan gözünden seyredende şahsiyet değilsin. Adam değilsin. Bizimle kıynanmalam değil. Türkmenistan'da köp adam çoğulçuluk edeceğin olsa ınam yok olsa şunda, samimiyet yok olsa şunda onda sen ne edip adam bulmadık yağdayında yankı misala göre adam bulmayan da sen demek sen ne edip hak hukuku olup bilsin. Kur'an ağacın hak hukuku yoktur vatandaşlar. Ya bu zaten üstünde fikirlenmeli zaten. Şimdi ne için Türkmenistan'da geliyor yankı çoğulçuluk ediyen adam satyan adam çok cemiyete ziyan veren adamlar hem işe hem yerde töre oturulayan da işlendik bir yerde de. Yine başlık bankın başlığı diye bir MRK'ye gelen atış onu töre oturtuyorlar bankın başlığı deyip. Ertesi gün hem halk var ya da yankı yerden banktan yine dışarıda pul uğraşacak olan ne diye onu biz çözemiz yok diye ona yok oradan. Ahol sen çözmeyen olsan o hormot neymiş ona diliyor.
Diňe şoň adyna mı? Başlyk bolan üçin mi? Başlyk. Onda çağaňyz olsa adyna başlyk diýip goýun. Diňe şo söze ýa-da şoň oturan wezipesi diýip şoň ýaly hormat bolsa, ýöne wezipeň edýän işi näme? Ýokdur. Näme üçin bizde bu vatandaşlar bu bir näme däl, bu sorag bular. Sorag. Men özümde de kellemdäki soraglar şular. Näme üçin biziň jemgyýetde şoň ýaly yalakalar, adam satýanlar, öz düşünjesini, pikirini satan adamlar hormatlan ya on çeşmesini yirdi. Yine jurnalist. Har olsa içinizde jurnalistler bu zada öğrenip bile olan işi okan ılmış ol deyip fikir edýän. Sebäbi jurnalist diýen adamyň näme etýär? İslendik meselen arkasındaky ýanky çeşmeleri gözläp tapýar-da. Näme üçin şunday soralar var onda? Mesela para aýtdy, mesela jurnalist ýok diýip, men hem şondan görýände biýmek bolmandyr ine soňky 100 ýylyň içinde işi. Gerek indi yetişmede, emedilmede yalan sözdäkiyorum, propaganda bilen meşgul bolanum bilen jurnalistler var. Birinji dana yalan sözlemeler. Oğlum her adamda yalan sözleýärler. Men tanýan, bilýän jurnalistler, men jurnalist diýende. Yalan sözlemeýän ýok. Men yalan sözlemeýän türkmen gaty heýilçe görýän, aýdyn. Onuň bagyşlatynda boldy. O bir zatdan alıp yüreğindekini aydın bulun. O yerki nereden çıktığı belli derler. Şu dayda bir komentaryanı okayın da yana okuyacak deyip yadından çıktı. O neme varada soruyor. Recep Ahmedov diye o 31. mayda bir kanun hükmede koyan sizin ultimatumunuz tamam oldu. Ayna bizim havar var mı diye, yani diktaturanın havar var mı diye bundan. Şöyle Almanya'da yazan olmalı. İldeşler yine şu biz başta bunu ilan eden vakti açık edip aytmadıksa şu da deneme var da biz şu şertleri yani bir 10 madde koyuldu şondan 30 maya çelli yollar açmalı diye, yani yollar açıp bilmiyor, biz onu aydamıyoruz. Näme üçin açıp bilmejeni, o açıwan bilmeýär bu saatdan soň. O açılacak ýöne başgaça şekilde açılacak yani. Şoňa çelli biz şertleri goýýas. Eger şu şertleri ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, o resmi taýdan suutnamasy bilen ýurdun içinde hökümet, döwlet we beýlek aparatlarynyň ýoklugynyň o suutnamasy ine bize şo gerekdi. Bunu olur karşı taraf belki düşünenem däldir, ýöne düşünse düşünmese hakykatlar öz ýolu bilen gidýändir. O sen o hakykata inanma üýtgedýän däldir hakykatyň ýoluny. Biz hem şonu etdik, ine milli halas ediş guramasynyň güýje girmege şo sebäplidir. Ondan soň gurucu hökümet, soň Milli Howpsuzlyk Şurasy bar. Ol eýem bir näçe wagtdan bäri bar, onu nemetmeli, işläp ýören bir zat bu zat yani. Beýleklerem o kağız ýüzünde taýarlanyp diňe ilan edilmeli wagty gelen zatlar. We kağız ýüzünde taýar bolup ilan edilmedik zatlar bar entek. Şonuň ýaly pikir edin. Yani bu zatlar yani göz bilen yani doğal surat diýäs, ine şu diktaturaň doğal suratyny görkezjek bolýas. Edil şonuň ýalam diktaturanyň ýykylşynyň doğal suratyna görjek bolun, yani bunu biz açık aýdyp bilemzok. Diňe ýakynlaşan zatlar aýdýas ýa-da ediljek indi ertir bir gün ýa bir ay soň ediljek zat öňünden aýdyp bilýäs, ondan has köp öňünden aýdyp bilemzok. Onun ýaly mümkinçiligimiz ýok. Yani dogry bolmaz şu ýagdaýda. Şu soraga jogap şu. Yani hemme zat gowy dogry şekilde barýar. Yani olaryň açmajagan belli. Yani açsa da yani aýdany var. Bakyp bilmeýärler. Ýurdun içindäki halky. Mümkin däl bakmalary. Şonuň üçin hem gelmegini islänek. Ýurdun daşynda alan halk tersine pul uğradýar. Yani olaryň hawary ýokdur. O pul uğradýan ýerlerindäki öňkiler ýaly 500, 600, 700 dollara çelli gazanyp bolýar indi o ýagda ýok. 300 dollar
$400 kazansa iň köp aýlyk alýan statusda. Yani Türkiýe üçin aýdýan. O taýam agyrlaşyp barýar. Hemme zat seredin, yani hem tebiat, Huda neme diýär, bir kenardan neme gysýa, hem bizem yeri gelende şol nemeleri taýarlamagy. Yani täze Türkmenistan diýip biz entek aýdyp başlamankak. O zatlaryň düýü tutulupdy. Köp zatyň düýü tutulandan soň bir-birden adyny berýäs biz. Yani şoňam düşünjek bol ine şu zatlara garşy diktaturaň daşyndaky gorawçylary bize garşy duraýmaly hökmen suratda. Yani edil diktatura bolmasadan bularyň öz jan howpsuzlygy bar bu sagatdan soň. Şo meseleni hem göz öňüne tutun. Yani diňeje o diktatura hyzmat edýänligi üçin diýwem almaly däl. Yani bir wagtlar diktatura hyzmat etdi. Yani köpüsüň şu wagt aýlygy hem kesilendir. Yani şo derejede neme de bilýän de bu zady. O köpüsüň aýlygy hem kesilendir. Ýöne işlemäne dowam etmeli. Sebäbi illüstrasiýa meselesinde atlar çykjak. Çıkaýmaly, gaty känat çykar. Aklımıza gelmedik zatlar vardır o nemäň içinde. Şunun ýaly dip jogap bereň, yani uzun jogap bermeli sebäbi köp zatyň gysga jogaby ýokdur. Yani ildeşler ona bileli. Gowy boljak, dogry boljak diýsek, ýa bu ýalançy bolýar. Yani nädip dogry boljak? Onuň nemesini beräýmeli ýokman suratda. Men aýtjagym şu. Oturayım kebine. Vakt bulunur. O vaktımızam boluverdi. 2 saatlik çıkış ederiz deyip planlapdyk. İldeşler yani şu mesele barada, yani diktaturaň dogly suraty. Ýa-da diktaturaň ýykylşynyň dogly suratyna o pikirlerine nemelerden bir ipucu bolsun. Diktatorlaryň özlerine de bolsun. Men nämenem aýdyp geçeýin, watandaşlar ine agzybirlik ýa-da birleşmek meselesi. Şonu agzybirligi men näme üçin berde düşündirjek sebäbi şu berde öz ýanymdaky tanaýan türkmenleriň arasynda şu agzybirlik meselesini düşündiren wagt düşünüp bildiler de, ýani diýip aýtdylar. O näle bolýar? Ine agzybirlik diýse şonu näle göz öňüne getirýäňiz? Birinji şonu bir kelleňizde jaglandyryň agzybirligi. Soňam deňeşdirmek, öwrenmek üçin deňeşdirmek iň dogry ýoldur. Deňeşdirip öwrençäň çalt ýoldur. Näde etýärler? Ine agzybirlik Türkmenistanda ine halk agzybir däl diýerler. Onuň bir sebäbi bar. Sebäbini hem her hili zatlarda görkezip bilýärler. Ýöne agzybirlikde şu zat vardır. Agzybir diýmegine bir-birini tanayan, bir-birini goldamak, ýene şoňa nämeler rengelýär. Indi özüňiz ine Türkmenistanda näçe sany adam tanaýaňyz, meselen ýazyň bir spesik edin. Karındaşyňyz, dostuňyz, gomşuňyz tanaýaňyz. Şolar bilen aragatnaşyňyz hem gowudur. Hiç haýsyna duşmançylygyňyz hem ýok. Şol adamlary ýazyň spesik edin, bir 500-600 adam çykar. Belki 1000 adam çykar. Indi her kim öz daşdy bergene bagly. Soňra mine Türkiýede ýaşaýaňyz, Türkiýede bir tanışyňyzdan şonu ýazdyryň. Tanışyňyz hem ýazsyn şu zady. Şoňa tanaýan, gatnaşan adamy sizinkiden kän däldir. Onu men 100% bilýän. Bir näçe adamda men şonu barlap gördüm. Näçe adam tanaýan diýip. Şol 300 bilen 400, 500, 250 köpüsü şoňa alarak ýöne Türkiýede bir zat bolan wagty halk birden ayağa galyp bilýär. Soňra aýtýarlar, bular agzybir diýe, bizem agzybir däl diýär. Indi olaryň seretseň, ýa-ni tanaýan adamlaryna seretseň ikisem deňeçerek gelýär-de. Ikisem deňeçerek. Onda diýmek berdeki mesele agzalyk diýen zat bizim düşünýän zatymyz däl. Berdeki mesele var. Ine vatan duýgusy. Soňra ýaňy aýdyp geçdim. Namys düşünjesi. Soňra döwlet düşünjesi. Yine bu zatlar adamları agzybir edýändir. Agzybir etmek näme diýmek? Bilelikde ýanky hereket etmek. Aýdaly Türkiýede, İstanbulda bir zat bolan wagty gidip İzmir'de de adamlar çoň üçin ayaklanýan bolsa, İstanbulda bir zat bolan için, olar İstanbul'da ayaklanan adamlar, ynanyň olara jaň edip siz hem ayaklanan diýip aýdan awam ýa-da agzybir bolalım diýip aýdan awp. Çoň ýaly çağırış eden awplar.
Ya da Avrupa'da bolýan, Amerika'da bolýan şo nämelere seredin halkın orta çıkaryan, özünü öň plana çıkaryan wakalary bardyr belli bir wagtlarda. Şo taýda seredin hiç kim azwir bolalım diýip bir çağırış eden ok näme üçindir? Ine bulam bir soru azwirlik meselesinde. Ýöne bizde de şu azwir bolmaly, azwir köp gaýtalanýar şu zat. Ýöne ýok, kaçan da sen azwirligiň sapar gaýtalar peýdasy ýok. Ýöne döwlet düşünjesi, watan duýgusy, watan söýgüsü bolan wagty bir toplumda şol isleseň hem azwirdir sen, islemeseň hem azwirdir. Azwirlik ine şu zatdyr. Düşünje, näme düşünýän sen? Soňra birleşmek meselesinde. Onu men aýdaýyn, bu täze Türkmenistany gurmak diýmek bir işdir. Gaty ulakan iş, çylşyrymly iş. On höttesinden gelmek için müňlerçe adam gerek otayda. Müňlerçe adam. Onu yerine getirmek için umumy ähli halk ya da şu taýdaky millet gatnaşma gerek yerine getirilmek için. Indi birleşip edilmek diýmek näme? Bu işi birleşmek diýmek, ulakan bir iş üçin birleşmek diýmek. İslendik bir firma, Coca-Cola bolsun, tanayan firmalarımız var. Ulu multinational firmalar vardır. Şolan başlangıcına seredip görün. Başlan wagty kiçik bir yerde başlaya, hemme zat merkezidir. Merkezi bir sistema bilen başlayalar. Merkezdedir. Hemme zat şo taýda karar alınýar, şo taýda edilýär. Ulalyp başlaya welin diversifikasiýa diýilýär ona. Ulalyp başlaya welin bölünüp başlaýar şolar. Coca-Cola'nın bir näçe bölümlerden ibaretdir. Ýöne şolan her haýsynyň özüniň etmeli işi bardyr. İş ulawlaýança bölünýär. Bu işte men muny nämedimde özüm management okan soň bilýän. İslendik bir işin obýomy bardyr. Obýom şol obýomdan geçýär welin işi isleseň islemeseň bölýän. Türkiýedekilerine Sabancı vardır, Koç vardır. Şolan taryhyny öwrenin gyzyklydyr. Öwren gyzyklydyr. Agzyrlyga, birleşmege şo taýda düşünersiniz. Nämedigine iş edilen wagtda. Ol işler ýanky populizm bilen meşgullanjak bolsaň belki birleşeling diýip bilýänsiň. Ýöne iş edilende islendik bir işte netije vermek üçin şoň men şo mysallary näme üçin hemmen tanayan ulu we näçe ýyldan bäri aýakda duran firmalara aýtýan, näme üçin şolara örnek ýanky mysal getirýän sebäbi iş edilende şolar nädip aýakda galyp bildi diýen bolsaň sorasaňyz diversifikasiýanyň netijesinde, ýagny bölünmegiň, pudaklaşmagyň, dürli bolmagyň netijesinde aýakda galyp bilendir. O diversifikasiýa diýmek saparaga düşünýändir, o sen goragyňdyr. Goragdyr o, bölünmek diýmek goragdyr watandaşlar. Indi siz düşünýäňizmi näme üçin birleşiň diýerler? Ine bölünmek gorag bolsa birleşmek näme diýmek? Biz emine şu taýda birinji halkyň sesi bir platforma bilen dowam etdik belli bir ýere ýöne şundan soň ine täze kanallar açylandyr, bölünendir, täze ýanky guruj hökümet aýry öz işi bar. Meheşen öz işi bar, Howpsuzlyk Şurasynyň oň öz işi bar, beýleki nämeler entek geler, ýene bir näçesi şolaryň öz işleri bardyr. O da bölündümiz mi diýjek? Şu wagt bizim garşymyzda işleýänler hem bar, o döwletiň garşysyna işleýän halkyň diktatoryny hemmeňize bir mesaj vermek isleýän. Biz edýän işimizi bilýäs. Ne şoň üçin şu taýda biz edilýän işi düşünýäsem näle ediljegini. Şoň üçin ağzıňyzy ýadatmaň, o birleşiň diýip ağzıňyzy ýadatmaň, haýyş sizden özüňize hormat goýun. Bize o zady müň sapar aýdyn, biz o işin ediljek usulyny, tertibini düşünýäs. Bir kemçiliklerimiz elbetde bar. Özümüz hem görüp bilýäs. Daşdanam ine watandaşlaram ýazýar bizim kemçiliklerimizi. O zatlaram öwrenýäs, sebäbi biz kemçiliği nädip düzeltjegini hem bilýäs. Öğrenmeli materyalları öğrenýäs. Ne iş ine şoň ýalyrak edilýär watandaşlar. Bu berde men bu zatlara inanyň ýa birine inanyň däl, hiç kim inanmaň. Ýöne men aýdan zatlarymy ine hatda ýerden öwrenip biljeňiz hem görkezdim-de internetde bar bu zatlaryň hemmesi. Ýazyň, araşdyryň, barlap görüň. Ne men aýtjaklarym şundan ibaret, watandaşlar hemmeňiz sag bolun dinleýän üçin. Sag bol, aýdyn, maňa da düşünip boldy. İleşlemede de düşünip bolandy. Awol düşünjäň üçin agyna taýlyp. Soň aýdyň aýtdy menem gysgarak bir zat aýdaýyn da.
Türkmenistan'da käbir zatlar yani at var. Yani sözün at halı var. Yani şu an asıl işlik halı yoktur. Mesela garaşsızlık. Garaşsızlık bir attır. Yani işligi yok bunun. Yani işligi yok deyende biz hakikatten garaşsız mı? Onu sorasak değil diyez. Hakikaten garaşsız değil de. O ya da biz yine Türkmenistan o demokratik yurt devlettir deyip yazıyor konstitusiyada. O demokratik devlet deyip at var. Yönümünün işliği var mı? Hakikaten yani demokratik yani. Gowgurliyada şu söz. Şondan aydan. Ya da o kanuni devlettir. Dünyevi devlettir. Var mı? Yok. Yani indi birleşme meselesine gelende de ya da ağzıverlik mi ya birleşme mi ikisi başka zatlar bularım. Tapağı diyor ikisine mi ele alalı? O birleşmek değil yani. O şunun işliği nerede? Näme olmalı işliği? Mesela işliği olman ad koyup ya da adı getirip bilmeyası o mümkün değil. Yanlış oluyor. Hemişe birinci işlik döreyendir. O son adı koyulandır. Birinci şu an mesela biz taze Türkmenistan'ı döretmek için bir giden işler ettik. O son biz ekrana verdik yine taze Türkmenistan olmalı. Çözgüç şu. Sebebi Türkmenistan kurulmadık. Yani şu an Türkmenistan hesaplayan yurdumuz aslında yok. İllüzya. Yani şu işlik meydana gelmendir. Yani devlet kurulmandır. Şunun için biz taze Türkmenistan deyilen o bolup bileceğini görenden sonra şunun işini ettik. İzinden hem adını koyduk. O milli halas ediş. Şuna giden yol. Şu işlik yani. Bunu ettik biz işini. Sonra adını koyup verdik. Edil şu şekilde. O kurucu hükümetsiz Türkmenistan'ın içine girip olmayacağını ve şu tayda vaatlayın dolandırıp bilmeyeceğini bilenliğimiz için şunun üstünde işlerimiz için yine şunun adını koyup bildik. Birinci adını koyduk da son o näme edeceğimize karar vermedik. Birinci näme etmelisine düşündük. Son karar verildi. Son adı koyuldu. Şonu yaldır yine şahirler fikir edin ildeşler şahirler birinci kitabın adını yazıp son kitabı yazyan değildir hiç açanın. O şahir ilham bilen yazyandır. Ya da çeper eser yazanda da yazıcı ilham bilen yazyandır. Adını son koyandır. Şu yazan zadı ne okan vaktin şu bir işliktir. Şunun manasını alya otaya koya. Bu adını koyup şona göre yazacak olsa o eyyam ütgeye. Şunun yaldır bu nemeler. Yani hem mezadın bir iziderliği var, düzgün tertibi var, işleme usulü var. Yani aydınlayız yani yine biz şu işi hakikatten etmek için bölmek ve mecburiyetinde kaldık. Yani zenanların sesi deyip ayırdık. Hem görkezecek olyas yani şu zenanların probleması Türkmenistan'da hakikatten hem büyüklür problema bunu doğru şekilde çözmeli. Ya da o kurucu hükümeti ayırdık. Yani kurucu hükümet deyilen zat ayrı olmalı ve şu ünüsü çekecek olyas. O da şu şekilde çözülmeli deyip göreceğiz. Yani iş şu şekilde ediliyor. Bundan sonra yani ayrılıp çıkacak bir neme kuramalar. Yani bu neme doğru o diktatör ayırmalı. Yani diktatörün sistemasıyla ayırıp getirmeli deyip ayttık. O size bunu eşittiniz. O adamlar bunu eşitti. Ertir şu iş o amala açacak yağlık bir neme var. Düşünce var. Olan bir sabırsızlık oluyor. Sabırsızlığın bilimsizlikten gelyendir ildeşler. Biz şu an o haysi adımlardan haysi izgiderlikten geçip o haçan bolacağını biz bunu bilip doğrusu yani. Şu an biz kıssanman yavaş gidiyoruz. O daşından gelen hücumlara da seyredemiz yok. Gaytam o daşından gelen hücumlar bizi reklamamızı ediyor. Peyda veriyorlar. Şunun için hem olarım hücum etsin. Hakikaten hücum etmeli. Olarım gerek. Olarım bolmasın diyemiz o. Olarım yaşamalı hakkı var. Ya bizim hiç kaharımız hem gelen yok. Bolmalı zat. Bolmalı çaylı kabul etmek en doğrusu mu kendi yani? Yok şahsiyete değmeteler. Kalan zatlar bilen hiç eğer işimiz yok. Yani çok met. Yani şoma mendeş.
nemeler demediler. Oňa da nemeden yok. Ha. Bu zatlar kan gördük kan ýan kemine öwrenşip dursam. Soň bir ýar ýylyň içinde ben eýem türkmen bolup gidipdim. Olmasa bu zatlar gidip bar ya. Ha. Kemine bunu utaraýaly. Utaraýaly o şutaýda. Bere kurum berem ok ýani. Yok 2 saat boldy. O utaraýaly şutaýda. Ha. Bir tane soru vardı da men okasam ya ruhsat berýän. Okay. Wow Star yazýar. Türkmenistan diye şu wagt bir döwlet değil, ülke yok mu deyip yazıptır. Ya men yanlış düşündüm mi diye. O taýda ülke sözü manasyna seretsen ülke var. Türkmenistan diýip bir ülke var. Çeçenistan diýen bir ülke var. Ýöne kemine aýtjak bolan zady döwlet diýe, o taýda döwlet barmy diýip aýtdy. Ülke değil, ülke başka bir zat, devlet başka bir zat, vatandaş. Şoň üçin döwletiň bar ýoklugyny onu sonra vermek gereken değil. Döwlet bolsa ine şuň ýaly bolýar, ine ýöne köýnämesi saldat uruşa giden wagty arkasyndaky döwleti ynanýar. Çağalaryny şoň ynanyp gidýär. Ya da bir adam bardy geldi öz ýurdundan çykyp başka yerlere giden wagty iş bilen olsun, başka zat bilen olsun. İzinde kalan çağasını, ayalını, en atasını şu devlet bar deyip şoňa ynanyp gidýär. Indi bärde sonra şuň ýaly. Ine milyonlarca adam daşary ýurda çykdy. Çağalaryny kime ynanyp goýup gaýtdy? Devlete mi ya başka bir ýerine? Ine jogabam şo taýda onu. Ha. Düşünükli yani bolýar onda şutaýda tamamlaly çykyşymyzy. Olýar sag bolun, ýigitler sag bolun, ýyldaşlar sag bolun, taýlykda görüşelim. Olýar sag bolun vatandaşlar. Ýaşullar sag bolun. Soralaryňyza vatandaşlar indi wagt bolduğundan wagtyň ruhsat berdiçe diýen jogap berjek bolduk. Hemmeňiziň beýleklerem indiki nämelerde de arada bolar, soralara jogap görnüşinde bir uzunrak wagt aýryp bilsek, şol wagt jogap bereriz. Jogaplamadyklarymyzdan bagyşlan diýin. Awa sag bolun hemmeňize. Sag bolun sapara kemine. Sag bolun hemmeňize. Akşamyz haýyrly bolsun.